Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2026-njy ýylyň 24-nji ýanwary Azat Türkmen kanalymyzyň gara şepleşigi. Gara şepleşigimiň hem Türkmen tragediýasy aýdylmaýan hakykatlar atly tarihi temadan gepleşikler tapbyrmyzyň nowatdaky sany. Eger geçenki gepleşigimizi dinleýän bolsaňyz, biz şo gepleşigimizi Göktepe'deki birinci uruşun öňýänläki wakalar barada gurrun etdik şo gepleşigimizde. Birinci uruşum 1879-njy ýylyň awgust-sentýabr aýlaryna bolýar. Şonda da şol uruşmalymy uruşmaly mesele de ortağa çykýar. Onuň şonda uruşun tarapynda agla we halk uruşun tarapynda bolup çykýar. Ýöne uruşa garşy bolan adamlaram bolýar. Ondan sonra biz bu meselede nähil tarihi çeşmeleri salgylanyp gurrun edýäs. Biz ýöne rowayat görnüşinde aýdylýan gurrunlardan çen tutýasmy ýa-da anyk arhiw tarihi maglumatlar barmy? Biz ona o barada da gurrun etdik. Şo salgylanyň esasy tarihi çeşmelerimiziň biri ena şu kitap Seyit Murat Ögedbaýewiň Gönübek kitaby. Seyit Murat Ögedbaýew barada da biz maglumat berdik geçen gepleşigimizde. Bu şol asly Gökdepeli ödem bu kakatı Gökdepeliň diýilýän adam şol tegoşlaryň ikisine de gatnaşan. Gökdepe tegoşlarynyň ikisine de gatnaşan adam soňra öz ogluна öz gurrun berýär dili bilen. Bilam şu kakatynyň adyndan şu kakatynyň edil gurrun berýäli ýazyp şu kitapda beýan edipdir da. 20-nji asyryň başlarynda ödem aýtdyk bu gaýgysyz Atabaýew daglaryň ýogurdaşy şol Orsiýet padşahlarynyň döwründe harby okulary okap ofiser bolup işläpdir. Türkmenistanyň territoriýasynda Sowet häkimetiniň başga ýyllarynda da şol Türkmenistan Respublikasynyň döredilmek prosesinde de gatnaşypdyr diýdik. Soňra bu kitabyny 1927-nji ýylda Türkmenewedeniýa atly rus diline çap edilýän jurnalda çap etdirýär. Şu kitabyny kitap görnüşinde däl, jurnalda. Ondan bu diýdik, şondan soň bir 5 ýyl geçenden soň repressiýa hedewar edilipdir diýdik. Soňam 37-nji ýylda da bana atuw jazasy berilipdir. Ondan indi şu kitabyň öýüdi bir öýüd boluşdy bir arhiw materialy şu. Gökdepe tragediýasy bardy. Gökdepe'de şo tegoş bilen baglanyşykly wakalar bardy. Olmasa kitabyň öýüdi Gönübek diýip adlandyrylýar. Ýagny şo döwürde ýaşan Türkmeniň beýik sadandaty Amanyýelli Gönübek'e bagyşlanan ýaly. Ol hakykatdan hem şu kitabyň esasy gahrymany bolup gidýär ýöne şol Amanyýelli Gönübek'iň durmuşy bilen baglanyşykly, şo döwürdäki durmuşy bilen baglanyşykly zatlar beýan edilenini şol Gökdepe uruşy bilen hökman baglanyşykly zatlar almaly bolýar. Sebäbi Amanyýelli Gönübek'iň öýdem şo birinji Gökdepe uruşynda helak bolýar, pida bolýar. Ondan ikinji bir çeşmeýimiz Ata Goşudowyň Perman romany diýdik. Ata Goşudow bu kitabyny 20-nji asyryň başlaryna ýazyp başlaýar. Öýde Ata Goşudowyň öýdi 1903-nji ýylda doglan. Ýagny bu Seyit Murat Ögedbaýewden 20 ýaşdan hem ograk keçibi Ata Goşudow ýöne. Ata Goşudowyň döwründe de ýaşan döwründe de şo Gökdepe wakalaryna şaýat bolan ýaşly adamlar henidem ýaşap ýörün. Ol şu kitaby üçin şol şaýat adamlaryň dillerinden 20 ýyllap maglumat toplaýar. Şu kitabyny 20 ýylyň dowamynda ýazýar diýdik. Şoň üçin bu taýda käbir şeper obrazlaryň bardygyna da garamazdan bu ödem Gökdepe tragediýasy barada arhiw material bolup durýar. Şu romanyň ödem. Şoň üçin bizden şu gepleşigimizde de şu esasan şu iki çeşme salgylanar. Onun ýene bir ýatlatjakladym, indi geçen gepleşigimden soňam şu tesirlerde de görýänler. Şu käbir adamlar şu şaka içinde şu Gökdepe wakasy barada şoň içine gatnaşan adamlar, gahrymanylaryň kimdikleri barada bir hili ertek rowayat görnüşinde birden datlary eşitip gelipdirler de bara. Ondan şu ýanky
tarihi, arhi materyallarına salgılanıp maglumat berýän bolyn wara. Şu ololky eşden zatlaryna hel ters gelýän bir zat bar bolsa, şonu bir hili wara yalan sözlemek ýaly kabul etjek bolýarlar da. Şonu gözlerine bassaňam, umumyň adamda şonu ýaly häsiýet bar. Şu ýaşlykdan, keçilikden ýylen ýaly bir beýnisine bir zatlar ýygy giderli guýluk gelinen bolsa da, yalan da adam bolsa, soňsan sen wara şu hakykatyna maýda, gözüne basa maýda. Köp adamlara wara şu ololky paradigmasyndan şu dünýä garaýşyň ololky çyrçywasyndan çykmak gaty kıyın iş ýa. Wara ilm meselesinde de, tarih meselesinde de, din meselesinde de, durmuşy peltepe meselesinde de şunu ýaly o tapawdy ýok. Biz şoň üçin geçen gepleşiklerimizde dine de diýip geçdik da, din meselesinde de gaty köp göze dürtüp durulan şular ýaly bir zatlar bar diýenler, bir aýrylanyş zatlar bar. Ýani şo zatlar aýdylmandyr, şo zatlar gizlenipdir. Şo zatlar barada bir ters nemeler beripdir, düşünjeler berilipdir, bolýan inni inha diýip çeşmesini görkezip aýdýan bolýan. Ay yok sen yalan söylüyorsun diyen ýaly gurrun edýärler da köp adamlar. Tarih meselesi şon ýaly. Tarihte de şu şakaşenni bir hili men aýtdym, biziň alimler diýenden biziň özlerinde bir tarihi düşündirmekde uly problema bar diýdik. Tariha düşünmekde de uly problemalar bar. Şolar bolmasa alimlik derejelerinden göterip ber bolýan. Nädip şo derejäni alypdyrlar şolar? Nädip olar tarihi öwrenipdirler? Özüň haýran galýan da. Olaryň alimlik atlaryny göterip berişine haýran galýan. Ondan şoň üçin mara bir zada dogry düşünen adamlar. Şu çakaçenlik köp zatlar bilmeýän geleni bolsaňyz bara, şol adyň ýokdugyny anladyň. Ya da şu çakaçenli tilim özüňiz şe pikirlenip gelipsiňiz, ya da bir ýerlerden eşitipsiňiz daşgulokdan şunu ýaly bolupdyr diýip soňam birden bak sana başgaça zatlar görkezip başgaça gurrun berilip otyr bolýan bara. Şoň ýalanlygyny anladyň adamlar. Belki de tilim şu çakaçenli özüňiziň şu zatlar bilen gyzyklanmanyňy, ya da özüňiziň şu dogurdur öýdüp bir ertek derejesinde, rowayet derejesinde eşitip gelen zadyňyzyň belki ýalanlygyny subut edýändir. Şoň üçin biz şu aýdýan zadymyzy berkitmek üçin, ygtybarlandyrmak üçin şular ýaly çeşmelere salgylanyp gurrun edýär. Ondan ýene-de pikir etmeýän men özüm aslym marly bolan üçin wara şu taýda käbir gahrymandary, ahally gahrymandlar kemsetjek bolup diýänler öýdüp ýa-da diýip pikirlenýän bolsaňyzam, onda da ýene-de bir gedek ünsüňiz çekýän. Ata goşudy hem asly ahally bilmeýinden beýleki Seyit Murat Ögüzbaýew hem ahally aňyrty asly Göktepeli. Şoň menim olara şolaň maglumatyna salgılanýar. Eger sizde şu aýdylýan zatlara garşylyk bar bolsa, pretensiýa bar bolsa, protest bar bolsa, alalaşmazlyk bar bolsa, siz onu maňa aýtmaň. Siz onu aýdyň, ata goşudy ýa naşol ýa Seyit Murat Ögüzbaýew şu taýda ýalňyş ýa diýin. Şon diýeňizden soňam özüňiz onda çeşme görkezdiňde, şonu onda başgaça görkezip bilýän bolsaňyz görkezdiň. Şu taýda ýalňyş aýdylýan bolsa siz onda dogrusyny görkezdiň. Ýöne çeşme salgylanyň. Men salgylanyşym ýaly. Bolýarmy? Alalaşdyk diými? Ine şu meseleden birazajyk şol düşündirmeli bolýar da käbir uly ýaşly adamlara da bir çağa düşündiren ýaly düşündirmeli bolýar. Ondan geçen gepleşiň bilen bu soňu näme bilen tamamladyk. Şol Seyit Murat Ögüzbaýew şu Gönübek dokumental powestiniň käbir jümleleri okap tamamladyk. Olam näme bilen baglanşykly? Biz näme görkezdik şonda? Şol ýanky käbir mollasamoklaryň edil şu Göktepe höwüşiniň öňýäni adamdan aňyna täsir edişi birazjyk dini arata okup manipulasiýa ulanşy ýallatlary görkezdik. Ýani şu Kerim Merdi, Ahun Nipiri edil şol birinji Göktepe höwüşiniň öňýäni Mekke'de ýarata gidip gelip ýygyna da bir öýden nimeleri Arapları, Türkleri düşürüp gelip onuň şolaram şu töweregindäki şu ahally türkmenler, ýani türkmenlere wagt etdirýär da şolary. Ýani şu indi fegoşa nähil garamaly şolar türkmenler. Olaram nähil düşündirýär? Bu diýä islam bilen kapyrlyň arasyndaky fegoş diýip düşündirýär olar. Şoň üçin iň soňuna çenli gidişmeli, siz ölmelen bolsa ölmeliňiz diýip tutýar. Ýanky aňyrdan gelen ulamalar boşa durnak içinde. Ondan indi bir Kerim Merdi Ahun diýilýär. Ondan Gurban Radi şan diýip şu döwürde ýene de bir ady belli işan bolan Göktepeli. Bolan halk içinde ady awray, hormatlanýan adamlar ýaly. Emma
Yankı şol Seyit Murat Ýögedbaýewiň yankı kitabyny okuyan bolyn, näme ýüze çykýar. Şu aman geldi günü yok ýaly dogurçul adamlarym bolupdyr. Şu hatta şol Kerim Merdahun ýa Gurban Radişan diýilen adamlara şolaň ýalňyşyny ýüzüne basyp, şolaň hatta diňe bir ýalňyşy däl, şolaň hatta hyýanatçylykly işlerini ýüzüne goýup bilen adamlar bolupdyr da. Şolaň birem aman geldi günü yok. Ondan bir da düşünün o döwürlerde öýüň bir atly awraýly adam bolaýmasaň ýa arkaňda bir dirent duran bir giden dogan garnaşlaň bolaýmasa, olar ýaly adamlara sen dil ýetirip ýaşalan diýende garşy gitseň, o döwürde seni abat oýanoklar eken, hatda türkmenden öldürnüdi. Kelle almak diýen adam bolupdyr. Tehel birine dil ýetirseň senden ar almak, o gyljyn terip kelleňi çapmak diýen ýalda bolupdyr ol türkmenden içinde. Ýöne Amanuelli gönümek ýaly Mawtumul Pragy ýaly adamdan halk içindäki awramy ady awra şeýle uly bolansoň olaň diýen zadyny ýutmaly bolupdyrlar köp şolaň ýanky molla müfti bolsun, baýlar bolsun, hanlar bolsun. Bolmasyn ştaýdyny Mawtumul Pragyň amadyny agdaýdyk da. Indi ödüňiz gözüňe getirin, Mawtumyň döwründe hasam onu ýanky Amanuelli gönümekiň döwründen hem has ozalky döwürde Mawtumul Pragy molla müftüler barada, baýlar, şalar barada. Ine şular ýalylar aýdyp bilipdir da, ine Mawtumul başa baglat selliler aç böwrü diýip ýortup nice mollalar. Halaldan haramdan ýygnap gallalar her ne tapda diýinma dıka başlady. Başa baglat selliler aç böwrü diýip ýortup nice mollalar. Mollalar şonu ýaly uğratlandypdyr da. Aç böwrü diýip aç böwrü ýaly uğratlandypdyr. 60 ýaşan 70 ýylky sopular az alypdyr. Aý günüňiz batmagy diýen şolaň aýynyň günüň batmagyny diläpdir Türk ýanky Mawtumul Pragy. Şo haramlyk edip beren mollaryň, sopularyň, ahunlaryň aý gününiň batmagyny diläpdir Mawtumul. Şonam gorkman aýdyp bilipdir. Ya riya bolly köpüň okan namady. Taňry hiç birinden bolmadyr ady. Peýgamber ornuny oturan kady para dilep elini aça başlady. Şu ne şu datlar edilen o minne kadyly edip oturanlar. Birine sudyalanmaz diýdi, prokurorlanmaz, zatlanmaz. Şolaň eline birazjyk pul gystarsaň, peýgamberiň ornuny oturup mesele şöýleýärler, meselenem çeppe çögürüp bilýärler. Sehel pul berseň. Şoň gurrun edilýär da şalarda galmady hükmü adalet, bir pul üçin müfti berer riwayet. Sehel pul berseň müftisini her hil riwayet okutup bilýän diýär. Mawtumul aýdýar. Bil bu işlerin nişanaýy kıyamet zalimler bir toby öte başlady. Mawtumul Pragy görýän şalar barady, begler barady. Müftiler, mollalar barady. Şular ýalylar aýdyp bilipdir. Şoň aýdýan zatlary şuň kugune de kwap gelip durandyr. Ine şu wagtky şol halkyň ykwalyny çözmeli adamlar. Şu döwürde edilen şu ýanky suratlandyrmalara gabat diýilen o şolaň obrazy. Halkyň ykwalyna jogap berýän adamlar, ýani organ işgärleri, kadylaň ýerine oturan adamlar, prokuror diýdi, sudya diýdi, häkimler diýdi. Şu Mawtumul şu goşgularyna suratlandyrylýan adamdan obrazy hem şolar. Köp zady ýitläpdirmany. An pikirleniň o eliňizde iPhone bilen bolan bilen ýa eliňizde ýanky kompýuter bolan bilen, planşet bolan bilen, beýlekler bolan bilen adam ruhu meselede, adamyň wara intellektual meselede ötüşi orta asyrlaň ötüşinden bir ýitden zat ýok adamlar şoňa düşünün. Ahlak, moral, adamçylyk meselelerine gedek gelende adam şol mundan 1000 ýyl odol adam bol. Tehnika ýitdenlen adamyň o meseledäki aýartynlyklar ýitden adamlar. Şu zatlary ne biz tarihten ýanky şu öwrenip oturan tarihimizden görüp oturýarys. Onuň üçin ine şu meselede ýene de şu Göktepe tragediýasyny edil öňýannak bolan wakalarym köp zatlar açyk görkezýär. Ýagny geçen gerek men bellek geçtim. Şu taýda şu ýa Kerimlerde ahun diýilen ol bir kiçik çağa daranýaly aman geldi gönüwe kaçylymy oýdurjak bolýar. Olamay diýmek çilim moýsam ödüm üçin goýarym, teň üçin goýman ýa-da gönü ahuna diýýär. Şu taýda hatta Nurberdi han goşulýan bor Haja hunyň patasyny al, goýa çilimini, hani patasyny eliň götürdi ýa-da Nurberdi hanyň diýen netýän näder aman geldi gönüwe.
Amanylyk gönübekiň men obrazyna hakykatçyl, adalatçyl, öz mertebesini gorap bilýän adam görýän. Sen han bol, beg bol, ýöne sen bir ullokan adama, olar ýaly meselede oň öz şahsy işine goşulyp sen çilimi goýarsyň. Han patasyny alarsyň mollamyň diýme hakym ýok, sen han bolsaň böle ber. Ya ondan öňkü wakanyatly ýa şo taýda ýanky kitabyň awtory Seyit Murat Ögözbaýew. Ondan öňje Gurban Murat işan bilenem diýe Amanyly Gönübekiň arasynda tog düşipdi. Benim gatyçynda köý tog düşýär, ýagny Nurberdi han nowatda kerak maragy denne. Ýa-ni han bellemän gidýär-de, belki ýakyn wagtlarda tiz wagtdan dolanaryn iki dendir da kitabyny belli şo taýda hanam belläne onu. Gurban Murat işana bir özüni han diýip ölan edýär. Ondan oňa yaranjaňlaram onu diňe bir han diýip atlandyrman. Näme diýip atlandyrýar? Sultan Tanjar maada diýär. Ýagny gaýtadan direlen Sultan Tanjar diýip atlandyryp başlaýarlar o. Ömrüni hanlyk edip görmedik bir mollany şey diýip atlandyrýarlar. Yaranjaňlar. Onuň şonu kabul edýär. Toňam näme bolýar? Hehel wagtyň içinde şoň özüni han diýip ölan etmeginiň ýerýany bilenem. Şo yer suw dawasyna goşulýar-da. Tekelen öde içinde bir tirelen dawasyna goşulýar, iki tane tireňde. Şo taýda ganyny külmegine sebäp bolýar şo Gurban Murat işan. Şondan soňam Amanyly Gönübek halkyň içinde ölan edýär. Men şol haramlarda elimi tutmam, şoň talamyny almam, talamyny bermen diýär. Ondan buňam ýaraşdyrjak bolýar. Kerimberdi işan ýaraşdyrjak bolýar. O Kerimberdi işan ýaraşdyrjak bolup çöwalla edip ýaraşa şoň talamyny alaýdy ýa onuň Gurban Murat işanyň ödem bölüp gelip Amanyly Gönübekiň öňüne gelip elini tutdy. Olam ýerinden turup men ýa bula adamyň diýä ýüzüni göresim, o dünýä bu dünýä ýüzüni göresim gelen ok diýä. Da bir salama beýlede dursun diýä. Ondan buňa işan ýaňyz diýä. İşanlyga beýlede dursun. Bu adamam däldir diýip ýüzüne diýä şo da köpçüligiň içinde. Gözüňiz gödüne getiradi adamlar. O jogurdy. Sen bol oğun ýan guramaňam ýok. Sen o beşe diýen guramaňam ýok. Arkaňda durjak gurama ýok. Şon ýaly dögur bolanna. Men şon ýaly dögürde şu öz mertebesini gorap hakykaty aýdyp bilen adamlaram bolupdyr. Ýöne beýlek tarapdan edenlerine mi edipdirler? Arkasy bolan arkasynda diýren duran dogonlary bolan ýawr bir eden dosýarlary bolan nemeler we bir talapdyrlar. Ine ýa-da öwrenersiň täp onam. Şu türkmeniň öz içinde bir tire beýlek tiren ýa bir tireň öz içinde bir adamda beýlek adamdan emleýän tärik talap güýji etse, äketip bol eýranda da satyp ýörekenler. Bir de aýdýarlar da alamançylyk edilipdir, aňyrdan talap getiripdirler diýip. Ýok, ana atyp şu dufun perman romanyny okan. Men geçen kepleşim aşagyny şoň çelgesini goýdum. Ýa-ki ýazmaça görnüşinde, tekst görnüşinde de goýdum, hem ses kitap görnüşinde de goýdum. Şo taýda atagowşudy şo köýneliň sözlerini salgylanyp türkmeniň öz arasynda birek taýlandyklar. Birek kellesini alandyklaryny beýan edýär. Gapasynda duran malyny ekidip satyp pul toplap şey edip baý ýap beran adamdan bolandyň taýlançylan bolandygyny aýdy, beýan edýär. Türkmeniň öz içinde bolandyklary ýa. Olar bilmekligim peýda. Ondan bir soň näme bilen jemledik şol umuman galan içine adam ýygnamak meselesinde de ullokan problemi ýüze çykýar. Adamlar höwes bilen gelmändirler. Soň şo taýda soň näme etmeli bolýar? Şol bama obasyny taýlamakdan ýa-ki getirip şo taýda adamdan öýlerini tozdurup mejbur edip getirmek çäresinden başlaýarlar. Bama obasam dykma serdaryň nemesi? Obasy. Bama diýip böwürme obasyny. Onuň şo taýdan getirip dykma serdaram o duşmanyň içinde gedip ber. Ol ortadan paça goşunlarynyň içine gidip. Ona ilki dönüp diýip oglan edýärler. Tatlyk diýip. Watan tatlyk diýip, ki watan duşman diýip oglan edýärler. Soň on günäsen geçýärler. Da tek o barada gurrun ederler. Soň şoň baryp onuň obasyny tozdurmak hakynda karar kabul edilýär. Şoň obasy tozdurylyp adamlaram şoň ýaşaýjylaram sürülip getirilenden soň ondan beýleki owan ýaşaýjylar onuň şonu görüp ýygnan başlaýarlar. Bilen baraýmasa bilen başymyza şunu ýalat getirip geljek öýdi ýani korkuş. Olar ýalatlaram bolar. Zaten gurrun kendi edilýän däldir ýöne. Şu tarihi
maglumatlarda ine şu arhiv materiallaryna ýazylan şolardyr. Aw innonna şol ýanky kitaplardaky maglumatlardan ýene de mysal getirmek bilen dowam etdirer. Häzir gysgaçyk sağlar hareketden soň. Ondan şu kitapdaky maglumatlara geçmeden odal ýene bir ýatlatjaklarym var şol ýanky Göktepe galasynyň territoriýasynda 2009-njy ýylda taryhy muzey döredilýär. Şu Göktepe wakalary bilen baglanyşykly halkyň içinden toplanan her türlü eksponatlar, zatlar goýulýar, arhiw materiallar goýulýar. Onuň şu taýda şu galan makyedem döredilip goýulypdyr da. Geçen gelegen belläp geçdik, ýene bir gedek ýatladyn şol Göktepe'däki birinji tegeş bolmadyndan öň ýany gala dol gurulyp gutarylman eken. Galan günörte bölegi asla gurulmandyr. Ine şu taýda galan ine dördüllügi günü dört duruşluk däldir. Ine şu günnogor ganaty diýdik da günnogor ganatynyň uduýunlygy edil burç bolup gutarynokda bir hili egirrak gelýärdi. Şu umumy uduýunlygy 1534 metr diýdik. Ondan gün watar ganatynyň uduýunlygy şu burça çenli 1437 metr. Ondan bilen günörte bölegi, günörte tarapynyň hem iňi 511 metr diýilip berilipdir. Onuň demir gadyk ganatynyň hem uduýunlygy iňi bolýar da şu taýym galan. Bilen 895 metr, ýani 900 metre ýakyn. Ine şu tarapy dol gutarylmandyr gurulup birinji tegeşiň öň ýany. Onuň galan öýden beýlik taraplarym beýikligi dol ýetirilmeli derejesine ýetirilmedik. Ondan näme bolýar şu birinji tegeşden soň ikinji tegeşiň öň ýany şu galan dol gurup gutarýarlar, şonda da ahalyň öz tekeleriniň içindäki çirelere han bellenip şolar etmeli edilýär. Her sene her şu bölekler tapşyrylýar. Sizine bir taýyny gurup gutarmaly, siz bu taýyny tapşyryp berilýär. Şonda öz boluşdur 4 hanlylyk diýilip bir zat emele gelýär. Ýani şol Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň çap eden bir kitaby var, Türkmen hanlary we terdarlar diýip. Şonda Nurberdi hana bagşlanan böleginde şu arada gurrun berilýär. Ýani Nurberdi hanyň ulugly Berdimrat han birinji tegeşde aradan çykýar 79-njy ýylda 1879-njy ýylda. Ondan soň Mawtumul han belleýärler. Ahalyň han edip. Ondan Tizawatdan Nurberdi hanam aradan çykýar 80-nji ýylyň başynda birinji tegeşden soň. Ondan şu Mawtumul hanyň edenne şu galany gurup gutarmaly bolanyna tire hanlaryna tapşyrylýar. Ýani tirelere bölünýär. Şu taýda näme diýilýär? Ýani ruhlan diýä ikinji ekspedisiýasynyň gelmegi bilen Mawtumul hanyň täsiri gowşaýar. Maslahat bolup tekän 4 tiresiň hersinden bir han taýlanýar. Ýani Mawtumul hanyň diňe ähli tekän han ýenen titul galýar. Hakykat ýüzünde bolsa her tiren hany öz tiresine baş tutanlyk edipdir. Şu hanlar hem galan diye özlerine berkedilen yerlerini diye dolu gurup gutarmak işine yol başçılık ediyorlar şu tirelerin başında durup. Ondan o tireler hayta tireler hem hayta hanlar. Yani vekiller tiresine, yani akal tekelerinin vekiller tiresine Mawtumul hanyň öýde yol başçılık edýär. Şu galan kuruluşyň belli bir bölegini öýde alyp barýar. Ondan saçmalar tiresine Mehmetül han yol başçılık edipdir. Ondan bagşy tiresine Hederetül han yol başçılık edipdir. Begler tiresine de Orad Mehmet han yol başçılık edip onuň şol ýanky nämen alyp barýar. Guruluşy dolu gutarýarlar ikinji tegeşe çenli. Indi şu birinji tegeşiň öň ýany şol nemeler gelýär. Ýanky günörte tarapy açyk ekenlikde Rus paşahynyň goşunlar gelenine, onuň Rus paşahynyň hem ýanky generallaryň bir ilki aradan çykýar. General leytenant Ivan Lazarev diýip biriniň goşun yol başçylygyna gelýär. Ol şol 79-njy ýylyň Tomsonda Türkmenistan şu territoriýasynda asaçy zaman näme aradan çykýan onuň ýerine general mayor Nikolay Lamakin belleýärler. Şoň yol başçylygyna 7000 töweregi adam gelýär. Rus paşahynyň goşunlary hökmünde ýöne esasy tegeşiň bölegi 6000-den urak 6.500 töwerek diýip hasaplanýar. Onuň indi şoň öň ýanyny şu tegeşiň öň ýany biz aýtdyk geçenki ýepleşiňiň soňunda şu kitapdan bölegi okamyzda şu uruşa garşy bolanlar bolupdyr diýdik. Esasy garşy bolanyň şol
Türkmen umman ahallan içinde bir awraýly serdarlardan ikisi birini Han Titula beýlekden serdar nimet we ýanky Han Mehmet Atalyk biram Oral Mehmet serdar Oral Mehmet Han diýip şu esasy iki şolar garşy çykýar. Olaň tarapdarym bolan ýöne olaň tarapdary azlyk edýär. Olaň esasy öňe sürýän zady näme? Ruslaň goşundaýdan ýarakdaýdan olaň gaty güýçlüligini aýdýarlar. Sebäbi bilen ikisi hem öz döwründe Hywa hanlygyna gelenlerine Rus goşunlary şo taýyp göýük ýanky ýumurtlara kömek bermek üçin giden terkerdelerden näme bir ýanky terkerdeler da bilen ikisi hem olar gören Rus goşunlarynyň güýjüni gören. Şoň üçin biz diýä uzak garşylyk görkezip bilmez bolýan biz diýä bir hepde garşylyk görkezip bir ay garşylyk görkezip ýöne bu uly padşalyk ulu padşalygyň aňyrsynda näçe güýç bar da. Soň şinýe biz diýä bular bilen ýöňünden gepleşip geçirjek bolýan. Ilki bir agzlaryny ýytkap görelim. Bilen näme talawa, biz öýe tekligimiz aýdaly, biz öýe şertimizi goýaly. Belki olar alalaşar biziň şertimizde. Ondan bu hora emirligine gelende de tekelerden kömek bermäne gidenler bar eken. Ondan ýanky bu häzirki lewagyň teoriyasynda eýer sarlar bar ýa bu hora emirligine kömek etmäge goşunlar bilen. Ýani o taýda da ýeňilýärler. Bu hora emirliginiň goşunlary bilen bilelikde türkmenlerim ýeňilip ýyllaryna gaýdýarlar. Ýöne tejribe alyp gaýdýarlar. Onuň indi şo taýda şo nemäni Han Mehmet Atalyk bilen Oral Mehmet serdary dönüklükde aýtýarlar da käbir adamlar. Siz diýip näçe satyldyňyz diýip. Je ortlar bilen uruşmaly mek bilen ýa siz diýip satylandyňyz diýip. Bahaňyza aýt. Şey diýip başlaýarlar. Şuň ýagdaýlaram belli bir derejede ýanky neme diýär-de, ýatla diýär-de. O ortlar bilen duşmançylyk etmelär, birini ors ullakam bir döwlet bolup dur. Şulara garşy şo geçenki taryhy gallar peýär döwürjä urasaň, duşmançylyk oýarsaň, biziň ödümizde diňe ziýan etmekden başga dat gelmeýär da diýip urasaň da ýöne şular ýaly derejede. Näçe satyldyň? Sen Putiniň agenda bolup işleýän, näme diýip başlaýandyrlar. Yani kütüň adamlara hiç düşündür bilmeýän da. Indi men geçen edem toora berdim da. Indi şol Han Mehmet Atalyk bilen Oral Mehmet serdaryň tutun pozisiýasyna siz näme garaýaňyz? Şolar dogry pozisiýany tutup durlarmy? Ýagny olaň iňe taýy öňe süren zady näme? Ilkadiýa gepleşip geçirip görmeli. Gepleşip geçirip görmeli, ondan öýe şertlenmedi goýmaly. Mysal üçin siz gelip bize diniňizi ornaşdyrjak bolýarmy? Ýagny Gurban Radişan ýa Kerim Merdi ahunyň aýdyşy ýaly siz İslam dinimizi elimizden alyp öz diniňizi ornaşdyrjak bolýarmy, dakjak bolýarmy? Biziň ondan aýaly ýylmydyň nemesini edip ekram neme düzgünlerine siz yatırjak bolýarmy? Biziň hemme aýaly ýylmyzy näme turtukly gezdirjek bolýarmy? Kelleler ýalaňaç gezmelimi? Diýip desturlar berjä etmegimizi biz bet etmelimi? Şol ýallatlar da şol atlar bilen gorkuzdylar da molla müftiler esasan öň ýanyndan gorkudanlarynda. Hatda näl görüň bolup dur şolar ýaly ýagny her bir erkeğin bir göz ayal bolmaly diýen zat ýok. Neme ayallar umum bolmalyşyn, ýani ortak bolmalyşyn. Isleniň adamyň ayaly beýlek erkegiň nemesinde bolup bilmeli, ýani beýlek erkegem şolar ulan bilmeli diýilen ýaly gurrunlar ýaýrady ýani kenarda ýörüýte nemäň içinde, halkyň içinde şo zatlar gorkunmak üçin. Onun bolmasa şo döwre çeni biz aýtdyk, intek Türkmenistanyň territoriýasyna gelýänçe Rus paşalarynyň ol basyp alan ýeriniň hetde hataby ýok da, aňsy bersi ýok, merkez aýan territoriýasyny. Gadyklanyp görseler, mysal üçin Hywa hanlygyna soň näme boldy? Hakykatdan näme İslam dini ýatyrylmy? Hristianlyk ornaşdyrylmy? ýa Bukhara emirliginiň territoriýasyna şon ýaly boldymy? Aýaly ýyllar näme turtukly ýanky götýärler, geçip başladylarmy, näme etdilermi? Imman şoňla gartlantalar bilip bolýar da, onu bilýän adamlar bar. Ondan gökde urşuna çenli gaty köp ýyllar geçýär da. Ol boňşy nimelerde emirlikler, hanlyklaryň basyp alynandan soň bilýänler bar, ondan habarlar bar. Şo zatdan görýär provokasiýa üçin edilýänliginden habarlar bar. Ýanky Han Mehmet Atalyk, Oral Mehmet serdar ýaly şol tarapdarlar. Ýöne şon halka düşündir bilen oklar. Halka düşündir bilen oklar. Hoşolaryň geleni bilen biz öz İslam dini bilen bitiremdik, öz urup adatlanmadan bitiremdik. Ýöne şonu getirmejek bolsak, biz onu gaty uly ýitki çekmeli bolarys. Adamlar pikir edin, şoňa jegýäm ýa jegen okmy diýip pikirlendirjek bolan adamlarym dönüp diýipatlandyrýarlar, näçe hatyrlan diýip tutýarlar. Onuň maslahat geçirilýär, iň soňunda tete goýulýar da, ondan köplük uruşmaly bilen
kararın tarapyn tutýar. Ondan soň kasam kabul edişlik bolýar. Ýöne kasam kabul edişlikden öňünni adamlary gala ýygnamak meselesi hemma. O arada da karara gelýär, şo uly ýygnakda. Näme diýerler? Men şonda ukap beripdim. Şol gala adam ýygnamak meselesi hem ol uly mesele bolup durýar. Onuň şol birinji tegoşyň öňýany esasy boyun eňmedik gala ýa-ki boyun eňmedik obolary gerek bolsa weýran etmeli, tozdurmaly, barmaly, üstüne nöker bilen şu türkmen obalaryny derbidagan edip, öýleri ýakyp ýok edip, adamlar sürüp getirmeli diýip karar edilýär. Ondan ilkinji nowatda da haýsy obadan başlaýarlar, dykma terdaryň obasyndan başlaýarlar. Şo esasy şu boyun eňmedik, gelmedik obalan beýrem dykma terdaryň obasy bolýar. Edi şo birinji tegoşyň öňýanam dykma terdaryň ödem bermeden gidipdir, şo berme obasyndan ortadan goşumyň içine barypdyr. İki aýaly şo taýda bolýar, onuň myş-myş ýaýrya, ýa-ni dykma terdary öýdi ýanyna käbir nemeleri bilen öýdüne ýakyn adamlar bilen satylypdyr. Ortalara satylypdyr, ortalar bilen o türkmenlerini ýatyp basyp almak barada plan bir şey otýar diýip zat diýip gurrun ýaýrya. Ondan oň ýygyndan ne şo dykma terdaryň hereketine gahar eden adamlar, umman hanlar, terdarlar şu börmäni ýa doly tozdurmaly adamlardan sürüne denýäle dip getirmeli, garşylyk görkezinem öldürmeli. Ondan şolam edilýär. Barýalar börme bolsun dol dargy diýerler 1000 tegoragy nöker gura diýerler gaýnymydan Göktepeden. Börme bolsun dol tozurýarlar hemme garoýlary zatlary nemelerem şo taýnyň ýaşaýjylarynyň obaň ýaşaýjylarynyň doldugyna getirýärler galaň içine, Göktepe galasyna. Ondan soň diýä beýle kowalara onlara ýalçara ulanmaga derewlik bolmady diýä şo kitapda aýdylýar. Şo bolan wakan bermedek, bolan wakan eşden beýle kowaň ilatlarym diýä adamlary ýaşaýjylar öýdüler, onu gelip başladylar diýä. Umman şonlar ýaly bir hili gorkuzmak şäherine ulanmaly bolupdyr. Bolmasa meletinik bilen gelmäge gatyr bolmandyr. Ondan bolmasa ýa-ki ikinji varianty bar. Han Mehmet Atalyk bilen Oral Mehmet Serdaryň öňe süren nemesi bar, ýa-ki teklipleriniň ikinji bir nemesi. Eger diýä biziň diýä gepleşigimiz oňy netije bermese oruslar bilen mysal üçin ýa-da bize diýä gepleşik geçirmäge ýol beriň diýä. Biz diýä parahatçylykly şolar bilen öňüne şert goýup diýä, biziň şertlerimizi kabul eder ýaly ederiz. Eger şonu etdirip bilmesek, onda biz diýä galaň içine ýygynanmaly diýä. Şol partizan uruşy diýilen ýalda alyp barmaly ýa-da gaçly kowduruş, ýagny Rus koşunlarynyň çöllükde söwüşmek ukuýy tejribesi ýok. Baramasa gaty az. Biz diýä olary da surnukdyr, garawum çöllüň içinde diýä, biz diýä olary da gaçyp gider ýaly derse, olar uzak durup bilmeýär garawum çöllüň içinde. Biz diýä dagynyp görnüşde söwüşmeli. Ondan o taýdan şolmaly, bu taýdan şolmaly. O elleriniň imitlerini almaly, suwlaryny almaly, ýenelerini almaly. Şey dip diýä çölüň içinde bular diýä surnukdursak diýä, olar diýä ýa-ki ulukçun alyp gaçyp gitmäge mejbur bolarlar diýilen nemeni, öňe sürýärler taktikany. Oňam jany bar, o taktikaňam jany bar. Näme üçin ýa galaň içine ýygynanmaly? Adamlar ýygnasaň diýä, sen elin niýe uly bir güýjüň öňüne inha alşylar weýran etip ýene elin niýe adamlary ölüme berýäň diýä. Şey dip tutýarlar da. Olaň olaydanam geçen o. Olaydanam geçen o. Olar gepleşip geçirmäge de uradan oklar. Olaň ýa-ki ikinji teklip eden zady gaçly kow uruşy çölüň içinde etmeliýilen nemesini hem teklibini hem kabul eden oklar. Diňe köpçülük näme tarapyn tutýar galaň içine ýygynanmaly. Ondan ana şo galaň içine ýygynanmak meselesi hem ýa-ki ýaly çözülýär. O zorluk çärelerini görmeli bolýarlar. Ondan soň kasam edişlik çäresi başlanýar. On näme suratlanýar ýa-ki Seyit Murat Ögözbaýew kitabynda ýa-ki şu wakalardan soň diýe ähli halk bolup diýe kasam etmek baradaky mesele öz-özünden çözüldi durberdi. Meýereke ilki bolup Oral Mehmet Han bilen Han Mehmet Atalygyň and içmegini talap etdi. Kasam şeýle ýagdaýda kabul edildi. Bir näçe işanlaryň, mollalaryň, aksakallaryň arasynda duran Kerim Merdi işanyň öňüne 50 göçürilen äpet Gurhan goýdular. Kasam edýänler Kerim Merdi işan bilen Gurhanyň aralygyndan ýörüýte geçip gitse de bolýardy. İki elini Gurhana degirip yüzüne sıyılsa da bolýardy diýär. Ýagny hukman Gurhan alyp kasam içmek däl, şol şeýle Gurhan goýulýar, bir münleriň üstüne, onuň Kerim Merdi işan nur, onuň kasam etýän adam, men kasam edýän, men şu gatnaşýan,
o federayan halk üçün vatan üçün görüşmäge diýip şol kelimeler diýşanlar Gurhanyň arasynda geçip gitmeli eken. Ya da käbirler ellerinde girip şey Gurhany ýüzüne silip kasam etýän eken, kasam edýän eken. Onuň şo şeýerde aýdylýar. Onuň diýe agyr märeke üýşen mahelle diýe Oral Mehmet, Han Mehmet atylyp diýip gaýryp başlady. Ýagny olar diýe Fiddiyat Orslan tarapyn tutýanlar gelin siz öňür odal bilen niýe öňürtülük bilen niýe siz kasam için biz görelim siziň öýüňiz alyp barşyňyz ondan biziň öýüdimizden onu kasam edýärsiz. Halkyň ýanky diýip diýe gaýryp başladylar diýe halkyň talabyna boyun bolup olar diýe ilkinji bolup kasam etmeli bollar. Şonu Oraz Mehmet Han köpçüligi ýüzlenip şeýle diýdi diýe. Sen bir akmak halk ekeniň diýip halka sen diýip bizlenýär da. Sen bir akmak halk ekeniň. Men ödümün akmak bolanım üçin däl, seniň akmak bolanyň üçin şu kasamy kabul edýän. Şu ýerde de ölerin. Ödüňe awatlyk islemeýän bolsaň, senim ölmegi başa diýip halka ýüzlendi diýär da. Ýagny barbyr näradi boldy diýär da. Şu umuman halkyň bar, ýagny şu galaň içine girip ýygnanyp ýögüşmek taktikasyndan näradi bolýar. Sen ne ölümü haýladyň, ölümüňi haýladyň. Men näme diýin, sen men özümiň akmak bolan üçin şu wagt kasam kabul edem. Mok sen akmak bolup siziň hem sanyňyň köp bolan üçin men köpüge boyun eýmeli boldum diýip. Gatyny ýa-da ýagdaýda kasam edýär da kasam içýär. Onuň olýa şey diýdi de Gurhanyň kaptanyndan geçdi diýär. Ondan soň Han Mehmet atalyp köpçüligi ýüzlendi diýär. Men size atalygyň namart däldigini subut ederim diýip atalyp görgüli aýtdy. Dinden çıkan bizdenleriz. Dinden çıkan şu akmak halky nehek gola içerýän adamlardır. Ine menem geçýärin diýdi de olam Gurhanyň kaptanyndan geçip gitdi. Ondan soň müňläp märeke başyny dik tutup uly tertiplik bilen inniki boljak aýlygan wakalar bilen öz aramyzda keserip ýatan helakçylyk şäginden aňrýarlady. Bu ýan aftaryň öýdüm ýanky Teitmurat Ögedwaýew näme diýär? Ýa-da suratlandyrýar şo balon wakany. Uly tertiplik bilen niýe halk diýär, inniki boljak aýlygan wakalar bilen öz aramyzda keserip ýatan helakçylyk şäginden aňrýarlady. Ýagny helakçylyga tarap ädim edildi diýär da. Ondan soň şo kasam edişlik wakalaryndan soň bu gurrunlar ýanky börme obasynyň weýran edilmegi adamdan sürülip getirilmegi galaň içine o gurrunlar näme ýetdi dıkma serdara ol Rus goşunlarynyň içine gelip görün dıkma serdara onuň dıkma serdara öýdi ýoldaşlary bilen ýa Ruslardan biziň tarapymyzda gaçyp geçenmiş diýen habar ýagrady. Şondan soň diýär biziň kasam kabul edişligimizden soň diýär. Dıkma serdara özüniň diýär Ruslaryň arasynda gitmeginiň sebäbini soň olaň planlaryny güýjüni biljek bolup boldum diýip düşünürdi. Olynny bu işi gutoran hata edýändigini şonuň üçin hem özüniň hem börmelleriň maşgalalarynyň ýetir alynmagynyň düşünşmezlikden bolan zatdygyny aýtdy diýär. Ýagny börmelleri ýetir görnüşini alyp aýtdylar da ýetir alynmak diýip hem aftar şonu diýär da. Ondan biz diýär ýetir hökmünde bir takrab oturmak üçin zerurluk ýok diýär. Bu mesele çözüldi. Men niýe Ruslaň diýär öz planlaryny, ýadyny biljek, güýjüni biljek bolup gitdim diýär. Iki aýlap içinde bolýar da. Ondan öz sözüne diýär, gulak atan ähli adamlar bilen bilelikde ähli halkyň duran ýerinde durjakdygyny ananlardy. Onuň diýär bu sözleri esasy diýilip bilinýär hem ony saýry tutmak besedildi. Halk köpçüligi ay boronny bu günähini geçeliň sözüne ananyas goý nemesin aramyzda boşuldunda özüniň halk üçin, watan üçin görüşýändigini agrarlygyny görkezdiňär. Onuň dıkma serdaryň sözlerine görä Rus atriatlaryna iki sany ýomut, ýani Musa Han bilen Molla Düňder ýol biletçilik edýärmiş. Dıkma serdar Musa Han bilen dilleşenmiş. Ol Rus atriatlarynyň planlary hakynda habar berip durjakmyş. Musa Han diýilýän kim Musa Hana gawat delse onu assyn ýöne urmasyn diýär. Ýagny okuy jegdirjek bolup atmasyn diýär. Şoňa tarap atan bolsun ýöne diýär Musa Han diýär biz üçin işleýändir diýär şol ortaň içinde bolmak bilen diýär. Molla Düňder gawat delse diýär. Ol ýa kapyrlaryň doňuna giren adamdyr. Ol Ruslara diýär çyn ýürek bilen gulluk edýändir. Her zat etmeli bolýan, onuň ýoguna ýanmalydyr diýdi diýär. Dıkma serdaryň sözleri maglumat üçin kabul edildi.
ýa-da me dönüklük eden adamlaryň bolupdyr, ýol bereçilik edip zat edip ortalyň içinde. Ondan indi bu taýda bir zatlar şol ýanky indi dykmaterdaryň öňünde gedip gelende ata gowşudy hem bu maglumatlaryň üstüne ölçe ýetirýär. Dykmaterdara umumyň ata gowşudy Perman romanyny öňüm aýtdyk, ata gowşudy bu maglumatlary şo wakalyň şaýatlaryň dilinden ýigneýär, ahal teoreklerine, gökdepe sebitlerine şo wakalar gözi bilen görenler. Şo wakalaryň köpüsine şaýat bolan adamdan dilinden toplap alan maglumatlaryň esasynda ata gowşudy Perman romanyny umumyň dykmaterdary dönük hökmünde görkezýär. Başdan ayak kitab şu te başdan ayak dykmaterdaryň dykmaterdar ölýän şaharadan çykýança uruşdan soň şoňa te şoňa dönük gahrman hökmüne şoňa bir negativ gahrman hökmüne baha berip suratlandyrýar dykmaterdar. Bulam indi käbir dykmaterdaryň tarapyn tutýan käbir ahallylary ýa-da şoňa simpati edip beren adamlary şoňa düşürmek mümkin. Bu men sözüm däl adamlar, bu men sözüm däl. Hakykatdanam taryhy maglumatlaryň tasdiklemene göre dykmaterdar uruşyň öňýäri gidýär. Ýani ikaýlap ýitirim bolýar. Şol ortalyň içinde bolýar. Eger orslar bolýar, orslar aýdaly sada bolupdyr diýerler, türkmana bolupdyr. Duşmanyň adamsyny getirip öz içinde öz taktikasyny ýakynda maglumat berer mi mysal üçin? Goşun sanyny zadyny öwrenmäge mümkinçilik berermi? Ondan oň içindäki adam nädip ansatlyk bilen soň çykyp gaýdy ýanyna goşun ýanky egendeşler bilen dykmaterdar diňe bir öýde bar ana bir näçe nöker bilen bar ýa o taýda. Iki aýal bolýar. Ondan indi Perman romanyny ata gowşudy bu maglumatyň üstüne ýetirýär. Ýani özüniň toplan maglumatlarynyň esasynda. Näme üçin dykmaterdara soňam dönük hökmünde gararly diýip. Sebäbi gelenden soň näil bolýar? Geljene gelýär, galaň içine gelýär de galaň içinde ýaşan döwründen tek uruş esasy nemesine uruş çaknyşygy, uruş nemesi ýüze çykmaka, intek ruslar ol aňyrdaka gyzlar badyň teoreklerine gezip berka, ondan aňyrdaka ýanky dykmaterdaryň özi ortalyň içine adam ýeberýär. Şu nemeleri bilmek üçin umman galaň ýagdaýyny suratlandyrmak, galaň içindäki goşun tany, zat, hemme taktikat meselesinde üstüne de walla goşun ýanky nemeň ortara yük taşayan kerwenden işini öňüne almakda da öňünden gidip ziyan berýän terkerdeler bolanlar türkmeniň içinde. Ondan olar barada da maglumat berjek bolup ýetirgen ýa kän ýetirgen ýa dykmaterdaryň bir özü, dykmaterdaryň öz tarapdarlary bolan. Oň ýanyna Seyit Murat Beg diýip biri bar, dönüklük ýanky ortara maglumat ýetirmekde, şo dönüklük etmekde. Ondan Batyr Hacı diýip ýene biri bar, Hal Molla diýip ýene bir molla bar. Bulan hemmesem şol Perman romanyny atrisatlyk gahrmanlary hökmünde, ýagny halka dönüklük eden, hyýanatlyk edip duşmana aşaklyk bilen duşmana hyzmat edip şolar bilen gepleşip alyp baran adamlar hökmünde görkezilýär Perman romanyna. Ýene bir gede gaýdyn bu roman ata gowşudyň fantaziýasyndan alynandan däl, ata gowşudy odan aýtdyk 20 ýyllap maglumat toplaýar, şo wakalar gören, şo wakalaryň içinde bolan adamdan dilinden oň beren maglumatyny, buň beren maglumat bilen deňeşdirip, seljerip, döküp şey dip roman ýazýar, dokumental roman ýa-ni tarih roman ýazýar. Ondan şo taýda ýene şo Perman romanynyň iň esas gahrmany, baş gahrmany Öwgöz Murat Batyr. Öwgöz Murat Batyram galany goramakda, hatda şolun tek uruslan goşunlary berip ýakynlamaka, şolara ýük getirýän kerwenden öňüne almakda, hem türkmenliň içinde, çölüň içinde ýaşap beren, intek ýanky gökdepe uruşuna goşulmany ol aňyrda çölüň içinde ýaşap beren käbir hanlar bolupdyr, käbir begler bolupdyr. Şolaram ortlara ýük getirýän eken. Olaňam öňüne almak bilen meşgullanýar. Öwgöz Murat Batyr bir giden atlylar bilen 400-500 tane atly bilen çykyp çölüň içinde giýjelerini adyna garawulçylyk edip zat edip onuň käbir şolar ýaly bir waka suratlandyrýar. Mysal üçin diňe bir ortlara kömek etmek däli. Türkmenler bir-birini talayan ekenler da. Tire taýpalaryň içinde hatda tirenin talap bara tireleriniň ýanky ýaşaýjylarynyň goşuny, emlegini, malyny, mülküni alyp äkidip ol Eýrana satyp ýörenler bar eken. Ya başga tirelere äkidip satyp gelýän ekenler. Şonýal adamlar bar. Batyra gedip satýan ekenler. Öz türkmenlerini
Garawçelyň içinde ýaşap oturan türkmenleri, türkmenleri, goňşy tiýren adamlar bolsun, taýpan adamlar bolsun, bir topor nöker bolup gelip alyp ekidip satýan ekenler. Onuň şolar ýaly bir wakany ata goşudyp Ferman romanına suratlandyrýar-da. Biýanky Ugun Murat Batyr özüniň ýakyn eginleşleri bilen, ýani Gara Batyr buňa ýanky eginleşlige diýany Molla Batyr diýip ýene biri bar. Buň ýany bilen gidýär, şo näme, razvedka da öýt bolşy, razvedka gidýär çölüň içine. Ondan bular ananok ýanky dykmaterdara da ananok dykmaterdaryň ýakynnaky ýak töweregindäki adamlary da ananok bular. Bularam biljek bolýarlar. Şo Ugun Murat Batyr hergede galadan çykyp ýanky 300-400 tane atly bilen çölüň içine tarap gidýär da ay niýerlik bar ýaňy, näme üçin bar ýaňy? O niýerde boljaksyňyz, niýerde düşlejeksiňiz? Şolar ýalandy ýitiranyp bular biljek bolýar. Dykmaterdaryň adamlary öýden biljek bolýar. Ýöne Ugun Murat Batyr görkezme berýär. Şolara hiç maglumat beräýmän. Onu da hemme dönükler bilip bilen nokta şonda hal molla diýip bir haramda bir molla buň anamyna girip käwratlar bilýär. Ondan şolar ýaly şol gödekçi şekenine gidip giýje şo garawçelyň içinde giýje ýatman ýenen ýaly garawçylyk edenne ýanky bir 50 töwerek atdy diýä türkmenliň özleri bir owan talapdyrlar da ol owan mara adamlaryny ýetir alan ýadyp alyp gelip ekidip barýarlar satmaga. Türkmenler şu garawçelyň içinde satmaga getip bererler, goşlaryny, öküzlerini hem de mal mülklerini alıştırıp ekidip barýarlar. Gün orta tarapa beýdimek näme ýa diýär, ýa şolar ertip ortalara tapşyrjak ýa-da ekidip Eýranyň territoriýasyna satyp gaýtjak olar. Aýallaryny gyrna gedip berjek, satjak, erkeklerini batyra gedip gul edip satjaklar, mal mülklerini satjaklar, mallaryny satjaklar, emnäklerini, gazyl şaýheplerini satyp baýak gaýdýarlar, pulluny gaýdýarlar aňyrdan. Onuň şon ýaly bir neme gelýär. Dönüklerin toparynyň üstünden bar ýa bular. Dönükler diýipatlandyr atawuşy şo kitabynda şolar ýaly türkmenleri we türkmenleriň tarap beren haramdadalar dönükler diýipatlandyr ýa-da. Onuň bulary gruppasy edýär, Ugun Murat Batyryň goşunlary, ýanky nökerleri, ular utan-taýdan köpden. Bular bir oýun içinde gruppasy edip gyrya baryn, ýanky türkmenleri da tutup getirýänler bar, ýanky dönükler diýilýär. At bir 50 töwerek atlyny gyrya baryn kelýär ýaly. Onuň bular näme diýen eken? Öldürenlerini inferior adamlar, şu käbir başga milletlere mahsus ýaly bir zatdyr bolan türkmenliň öz içinde de bar eken. Şo ýanky serkerdelik edenler bar, ýanky dönüklere serkerdelik edip gelýän haramdadalary anyklap, şonuň kellesini kesip galak edýärler. Galak edip naýdan ucuna berketip şo galany dürtüp, nämäni kelläni dürtüp goýýan ekenler. Şonu şey diýerler, gökçe galatynyň içine getiribem diýär, şo ýanky dönükleň ýa serkerdeleriniň kellelerini ýa naýdan ucuna dikar kılym ucuna naýdan ucuna dürtüp diýär, goýdular diýär. Üstüne de ýene inferin. Nökerleriň hemmesini, ýanky dönükleň hemmesini, atlylaryň hemmesini guluny kesýärler. Guluny kesibem diýär. Ertip galadaky näme Garawatyra berdiler, tapşyryk gaýtdylar diýär gulaklaryny. On gulaklaryny näme diýerler o belli däl. Onu guradyp serip kakady diýerler, kakady diýerler diýip oýna diýärna. Ýöne şo gulaklary näme diýär belli däl, ýöne diýär şo gulak kesmek diýär dönüklerden aralmak üçin, dönüklere jeda bermek bilen göz başy görünüşi bundan ulanyýar diýär türkmenliň içinde de. Görýärmi? Ana şu ýakyn bolanda da 145 ýyl mundan odal bolan uruşun gurun ne diýär, şoň öňýany bolan wakalan gurun ne diýär. Onuň şonu dykmaterdar bir näçe ýerlik çapar urdy diýär, ortlara tarap maglumat berip. Şu galan içinde ýa daý bardy, zat bardy. Näme çek bolýar? Şu Ugun Murat Batyr we razvedka diýen 300-400 tane atlysı bilen garawmşelyň içine bir gije otada ýatýar, bir gije butada ýatýar. Ýerlerini ýitip durýarlar. Şol öz içindäki dönükler maglumat ýetiräň bolsa-da şol üstümizde gruppasy etmäkäler näme derlip, ýerimizi ýitip durýarlar ýerlerini. Hatta Ugun Murat Batyr diýen ýanynakylar aýtmaýan eken. Näme de goşut ýanky atawuşy faýdada hatta ýanynaky eňneşlerini hem käbir diýär, soraýat diýär, niýerlik barýasy, şeýlek barýasy diýär. Aýdanok diýär, niýerlik barýany, aýdanok niýerde düşlejegini aýdanok. Hatta iň ýakyn adamlar da. Sebäbi şeýle bir dönüklik köpdi diýär türkmenliň içinde. Ýa-da ortlara işleýänler diýär. Şoň üçin ýanky diýär maglumat bermekden çekinýär diýär. Onuň
Şon ýaly nemede şo edil birinji nemäň urşuň ýany Dykmat Erdal tarapyndan bir tane çapar uradylýar orsara tarap. Ona şondan şo çaparlaryň biri elede düşýär. Ele düşýär, onuň ýanyndan şo iberilen haty tap bilen oklarda. Olaň ele düşenini bilip, ýöne haty tapy bilmeýän taňa oňa jeda da berilen oklarda. Ýani bu iberen bir çaparyň biri. Ondan Dykmat Erdal bunu eşdiýärde bara ortalara yeten ýaldyrjy pikir edýär, öýde iberen habary. Onuň öýde ýuwaşlyk bilen öýde gitmege karar edýär. Ýa-ni da ulu ogluny alýar da bir gije gidýär bu. Gidýär tümüň içinde bulam ýene bilen ok, ýani Öwged Murat Batyryň nökerleriniň ýyzda turanyň bilen ok da. Onuň şonuň ýyzyna gaýdyp gelýär, şonuň goloýundan geçip gaýdýar bular. Munam daşdan Öwged Murat Batyr görýär. Dykmat Erdaryň öz ogly bilen ikisini Allah goradan gala tarap gaýdyp gelýän. Olar hem ýetirjek habaryny ýetirýärler ortalara. Şol aralykda bir hepdelep Dykmat Erdar galadan ýitýär da ogly kisi. Onuň galanyň içine gurrun ýerýär. Dykmat Erdar ortalara tarap edipdir. Onuň Öwged Murat Batyr hem garaşyp ber. Şo giden bolsa ýerine gelýär ka hökman bunu tutmaly. Ondan bir ulukdan görýär, dağın ýokarsyna, ýani dağın jülwesinde goşuny, ýani nökerleri otyr nemedip deňje alyp bolýar. Öwged Murat Batyryň özi ýokary çykýar, bir baýryň üstüne de ulukdan görýär. Ýani Dykmat Erdaryň öz ogly bilen ýyzyna gaýdyp gelýäni görýär gala tarap. Bular hem ol galadan gaty ulukda. Ondan bular bir näçe atlysyny ýanyna alyp ýyzyndan kowýan da bulan. Onu yetibilen ok. Ýyzyndan yetibilen ok, ýani şolardan bilýär. Ondan bu näle bolýar? Gala gelýärler, hem gala akşamlyk Dykmat Erdar ogly bilen giripdir galaň içine de. Barabam şol ödegin neşi var, eýlek bir tatlyk, Seyit Murat Begdip ýene bir tatlyk var. Şoň öýüne girýär da, şoň ýer kümesine girýär. Ýer kümesine girýär. Bunam bilýär eýem, ýerik barjagyna şeni bilýär. Öwged Murat Batyr bilýär, Dykmat Erdar nirden gözlemeligini bilýär. Şoň häzir ýa üstüne barıp gurup bassa, şoň ýandan horjundan orta tarapyndan ýeberilen sowgatlaňam eline alynjanyny bilýär. Onuň şo ýagdaýy ýanky ýazgy Seyit Murat Öwgedowaýewiň günlük kitabyny şeýle diýär da, şimdi gala geldiler, galaň agdynda sakçylar da orada, o sakçylaryň satyn alyp da Dykmat Erdar ýa satyn alypdyr, olara pul berip. Onu Öwged Murat Batyr nemede atlylar bilen barýar da galaň agdyna akdyň sakçylardan sorýar da, şu wagt ýa bizim öňýanymyz şu gala giren adam bar diýär, özlerim uzakdan görýär, galaň girenler, gala içine girenlerine şeni görýär. Dykmat Erdaryň öz ogly bilen. Şu garawullar aýdan ok diýär da, boynuny alan ok diýär da. Yo, bir daha görmedik adam görmedik. Aýtdyr bilen ok şolara. Buna diýär Öwged Murat Batyryň gahary gelýär. Görýän, bilje näme pikir edýär. Dykmat Erdaryň öýde bir satlyk diýär, ogly bilen bir olara bir satlyk diýär. Ýanynaky eginleşlerine şen satlyk. Bu gide galaň gapatyna bilen galaň hukukçylygyna jogap berip oturan haramzadalar şeňde satylypdyr diýär da, beýaşdan berip men gelenimi aýtma diýse, aýtman otyr diýär da. Olaram bilýär, Dykmat Erdaryň bir hepdelep bar, galada ýokduny bilýär. Gurruna meýere, ortaň ýanyna gitdi diýip gurruna meýere. Şonu da şu galan garawullary bar, beýaşdaýa satylyp bar, şolaň şu ortaň tarapyndan gelenligini bilse de aýdan ok da, ýani Öwged Murat Batyr. Onuň şonu ýaly ýaman kıyın ýagdaý ýüze çykýar da. Kimi janyny ynanjaňan bilerýärler, kim watan üçin otak çykypdyr, kim beýaş çay pullyp watany satyp otyr, galadaky adamdan janyny ortaga goýjak. Üstüne de var. Dykmat Erdar näme etjek bolýar? Şol Öwged Murat Batyryň şo 300-400 tane ýanky atlylar bilen çölüň içinde gelen ýa razvedka giden ýerleri var. Bu ara başarsa Dykmat Erdar şo näme üçin biljek bolýar? Ortalara ýetirip ortalara gırdyrjak bolýar olar. Ene şular ýaly gödäwçilik edýän razvedka topary var. Öwged Murat Batyryň ýol başçylygynda. Awa ene şu ýyja plan ýerde düşländir şonu öldürüm diýip şo taň üstüne gurup bas edip gyrp bilýän diýip başarsa maglumat berjek bol. Şoň üçin toplap ýanky ýyzyrgan ber şoň nirde düşläni biljek bol. Ýöne başaran ok, ýanky beren ok şu Öwged Murat Batyryň uğur tapyjylygy hemen bil ýanky tehim paýgaty şo taýda işleýär. Ýani hatda ýanynaky bile gidip barýan adamlaryň eňinleşlerine de köplençe aýdan ok nirip barýanlar, nirde düşüljeklerine şeň. Indi bir galan gapatyna geldi. Galan sakçylaryna aýtdyr bilen oň. Olar boynuny alan ok şo istediň öň ýanyga dene Dykmat Erdar girdi diýdir bilen. Onuň näme diýen ýökerlerine. Men ýa
Wagt diýe men ya gala girmäk kadar olaryň ýüzüni ýere basjaktym diýe, ýetişmedim da. Indi ol arkaýyna oturandyr diýe. Ykma herdar gödüňe tutup. Ol ýa böwründiňläp sagynny da diýe, ýaýdançly seslenni diýe. Hälem bir pille. Men ol adamy tanaýan. Onuň şu wagt nirede oturandygyny bilýän. Ol adamyň getiren sowgatlary bilen üstüne basmak boljak bolýan wagt diýär. Getiren sowgatlar bilen ýa edir häzir üstüne basyp biljek bolýan wagt diýär. Ondan ýanyna kylar aýdýar. Batyr diýär, beýle anygyny bilýän bolsaň, onuň welini bolmaz ahyrin. Söreliň, ol adamy owurlugyny göni üstüne tutalyň diýip diýär, atlylar ýerli ýerden gaýyrşdylar. Öwel Murat Batyr bir adasyk diňergenip durandan soň ýene öz şüphetini ortağa atdy. Onuň üstüne barmagam, ony owurlugynyň üstüne tutmagam kynyn näl. Ýöne bir zady bar. Ana şol meni ýaýdandyr. Niçikmi iş jawa gelen ýerine Garry Batyr başlyklaýyn araňyzdan bolgusuz töwellaçylar tapylýar-da meni öýde uruma goýmaýaňyz. Şu tapar, şol gylyňyzy taşlap, ýeke meniň aýdanymy etseňiz gitjek. Bolmasa şu ýerden ilma dolanjak diýär. Ondan bularam haýyrly iş bolsa näme etmän? Sen diýeniňi hökman edersipdi atlylar ýerli ýerden teslendiler. Bolýa onna gideliň diýdi. Öwel Murat Batyr ýöne söýdüňizde berip duruň diýdi-de. Öwel Murat Batyr atlydan öňüne düşüp ugrady. Indi bu niýelik bar ýa? Näl gurrun bolýar? Ene onu biz ýadyr gysgaçyk kısaly ara kesmeden soň bileriz. Indi Öwel Murat Batyr galan daşyndan geldi. Ýani Tykma herdaryň ogly bilen bile giren ýerinden girdiler bular. Niýelik baryp diýä, nirden tapmalygyny bilýän, näme şol adamyň diýä, Tykma herdar diýä, nirde oturandan bilýän, häzir gorjunda diýä, sowgatly oturandan bilýän, ýerinden bilýän diýä-de. Onuň bilinde niýelik bar ýa, onu göreliň. Seyit Murat Öwelbaýew Gönübek powestinde şeýleýär diýä. Seyit Murat beg diýä, indi hereden Seyit Murat beg diýilýän, Tykma herdaryň ýani dönük eginleşleriň biri. Öden beg nemesi we ady bar. Onuň diýä, bilerini gelýär, atlylar gelýär. Göni şol Seyit Murat beg diýilýän, ýani näme, Tykma herdaryň dostunyň gön ýer kömesiniň gapysyna gelýär, gaýgerýär, Öwel Murat Batyr gaýgerýär. Hey! Seyit Murat, öýdemiň diýär-de. Bulara meni sandyraşyp seslerini çykarylan oklar. Ýani powest aýdylýar-da. Seyit Murat diýär, desine tanat diýär, Öwel Murat Batyryň sesini. Tykma herdar titrep başlaýar. İşimiz gaýtdy diýip bilýär. Göni biz ikimiziň mäder kellämiz alýar diýip. Indi ilk aýalar sesini çykar bilen oklar. Biz öýde de diýip bilen oklar. Seyit Murat begem diýip bilen ok. Aýalym sesini çykar, onu hemme titreşip oturýarlar. Ondan diýär, ýene gaýtalýar, Öwel Murat Batyr gaýgerýär. Seyit Murat, öýdemiň çyk goýaryk diýip. Ondan diýär, Seyit Murat beg rejengiň däligini aňlatdy diýär, hasır duul fermed etdi diýär. Keşte çekilip becerilen bukjada arzanyp goýulan gurhan aldy. Maňlaýyna aldy da, maňlaýyna syýyldy da arada goýdy. Ýani gapy bilen öz arasynda goýýar. Ýer küme gapy bilen indi aşaryň aňardan näder girjek adamdan öňünde gurhan goýýar. Terediň ulanýan metodyny dönüklen. Eger diýär Tykma herdardan ýa siziň göwnüňizde garalyk gelen bolsa, şonuň aklygyny men gurhandan andyçýan diýip diýär. Ýene gurhany ýüzüne seýilip diýär. Daşaryp gaýgyrdy diýär-de. Terediň näýam Tykma herdaryň şo taýda oturanlygyny boýuna alýar. Öwel Murat Batyryň bilýär, göni şo taýda nirden gözlemeldigini bilýär. Şoň ýanyna horjundan häzir horjundan altarda şo taýdan orslar tarapyndan berilen sowgatlaram häzir tapjany bilýär. Onuň ýöne şo gurhan ara düşýär. Ünterim gurhan ara düşýär. Ondan hakykaty batyrmak üçin gurhan bir gara perde boldy diýär. Ünterim hakykaty batyrmak üçin ýa gurhan bir gara perde boldy diýär. Men şu taýda okap duran ýerim ma, bilinni näme, başla Seyit Murat Öwelbaýewiň Gönübek romanynyň näme powestinden näle Atagowşudowyň Perman romanyndan okap otyrym. Şu ýanky ýerim şu romanyň 200-nji sahypasyndan 206-njy sahypasyna aralygynda. Ondan
Indi diye Gurhan ne hakikat bahırmak üçün bir gara perde oldu diye. Göz bağlayan perde ara düştü. Gurhan ara düşende kanı batır Allah'ın içkisi bolup gayra çekildi. Ve näme etjegini bilmeýän sagyndy. Kanı batyram, ýa-ni özüm rahat batyryň eginleşleriniň biri. Gurhany gördü-de diýe, gapyň agdynda ýatan Gurhany görüp diýe, duran Gurhany görüp çitkinip gitdi diýe, kanı batyrda diýe, gyra çekildi diýe. Ondan özüm rahat batyrga ýa, näme sagynýarsyňyz? Haýal etmeýän elleriniň ikisiniň diýip diýe, özüm rahat batyra gyrdy. Kanı batyr ara Gurhan goýdy ahyry diýip diýe ýaýdan şilselsendi. Ögün mat batır jany ýanlyk bilen gaýgyrdy. Gurhan näl eger Muhammed peýgamberiň öýüde gelip ana düşsün. Şonda da daňyň näme ol kitap turup siziň ýakaňyzdan tutar diýýärmi tiýlan diýip gaýgyrdy. Şol wagt atlaryň bir çäginde duran hal molla ara düşdi. Hal molla ýadyňyza düşýärmi? Şu dönükden bir dipdim. Ýa-ni tykma herdar bilen bile iş alyp barýan. Şu wagt şunu körleň içinden kan molla diýilýänem ba. Şularyň ýerinde timtimper, ýa-ni ögümra sedarym, ögümra batyryň ýanyna. Şu ara düşýär. Bu diýä Gurhanam tananok Muhammedi de. Munyň bu bolşy gowy däl, bideň hem munyň ýerine düşüp ýörmegimiz düdüw däl diýip gaýgyrdy diýä. Diýä Gurhanam tanaýan näler Muhammed peýgamberi de hormat goýýan näler diýip öýden bilip otyr, şo dykma terdaryň ýan gelenliginem bilýär şol hal molla diýilýär. Görýärmi Gurhan ulanyp şona mara goşup otyr. Yalan telde şo ýanky ýalana goşulýar da. Ondan men şondan soň diýä atlaryň arasynda haşy hümürdi köpelli. Kimdir biri Gurhanyň üstünden ätlek geçmek bolmady ahyrin. Ol Gurhan ahyry dik gaýgyrdy diýe. Ýögey Murat Batyr oňa tarap azgyrly. Gurhan bolsa boluversin. Kim oňa bu ara hokulliýa diýip durmaňdan diýip gaýgyrdy diýe. Kim oňa diýe, kim Gurhana şu ara hokulliýa durmaňdan diýip gaýgyrýar. Biz ne hek mümkün bolýanlar, adamlar bolmasa Seyit Murat Bey orta Gurhan goýmaz da ahyrin. Orta Gurhan atylly iş gutordy diýip şol wagt ýene bir gaýgyrdy diýe. Ýa-ni Seyit Murat Bey diýilýän öýünde bolup durdy şu an, şoň ýer kümesinde bolup durdy şu waka. Gurhan goýanam şu Seyit Murat Bey diýilýän aramda. Onuň ýene görýän adamlar sadyrja ýanky atlylara alýarlar da şolaň gözüni boýaýarlar Gurhan bilen. Onuň umman atlylaryň arasynda şular ýaly neme diýer, aljyraňlyk diýer, hem bir hil gorku diýer ýa Gurhan ara düşendiň. Ondan başga da bir topar adam oň sözlerini alyp göterdi. Adamlar gaýgyryşyp başlandyň. Şu wagtda çenli sesini çykarmandyran Garry Batyr hem Ögün Murat Batyryň üstüne gaýgyrdy. Indi ýekatak şoň bir iň ýakyny günnäşleriň bir Garry Batyrdy da, olam ýanky Ögün Murat Batyra gaýgyrýar. Sen bu etmeň düdük däl, dinden jinden çykýan diýär-de. Ondan olay diýär, bir däne Gurhanyň üstünden ätlek geçip biljek däl diýip tümüň gapasyna girerenin tüm gapasından girenlerim diye ýyllarına çykdylar diye. Ýa yer kümäge giripdirler, tüm diýip yer kümäge diýerler-de. Yer kümäge ýa içine girenlerim diye ýyllarına çykdylar diýär-de. Onuň Ögün Murat Batyr diye uludan demin aldy da satlyklar baltyňy getirdi diýip ahmyrly seslendi diýe. Ýoldaşlarym bir topar gulaty boldy. Eger ýoldaşlarymyň hey bolmanyna ikisi üçüsi algyrla aşyr bolanlaryna ertir galan jemaati siziň biriňiziň kelleňizi diýe şäheriň gaýraky derwezesinde biriňiziň kinem diýe ilerki derwezesinde görürdi diýe. Umuman ýoldaşlarym diýe tatlyk bolup çykdy diýe da, ýoldaşlarym diýe bir topar gulaty boldy diýe, eger ýoldaşlarym diýe hey bolmanyna ikisi üçüsi algyrla aşyr bolanlygynda ertir diýe ertir galan jemaati diýe siziň biriňiziň kelleňizi şeýit miýmek bilen kimiň ödäňini tutýar, biriňiziň kelleňizi diýmek bilen Seyit Murat Beýiň kellesini ödäňini tutýar, biram dykma herdaryň. Siziň diýe biriňiziň kelleňizi diýe galan halky diýe bir tarapda görürdi, beýlekiň kelleňini o tarapda görürdi ertirirden näde. Şonu edip bilen adamam tapylmady diýe, içiňizden ýekaje batyram tapylmady diýe da şunu edäjek şu. Baryňam satyldyňyz, umman nemetdiňiz diýär-de. Öz sözüňizde durmadyňyz diýip. Ondan umman asyl
Asıl oğluny terkep Ors paşasynyň beýiklerinden sowwasyla waryn alyp şaýyň tutup gelýärken gala ýetirmän ýolda tutup bilýärdim welin haýyp ýakyn ýoldaşlarymdan bir bir granat satylanlara men bar eken diýip onuň käbirlerini şu dönüklük taýplaýar. Ýolda bir ýeňilçlik bökdünçlik bolýar da, şo taýda da guman edýär Orad Murat Batyryň göwnüne guman edýär şo zatlarym emeli usul bilen şu dykma herdaryň adamlary edýänler diýip. Onuň Orad Murat Batyr özüniň soňky sözlerini kany Batyra kaktyryp aýdypdy diýär. Batyr dykma herdaryň 7 günden bäri şu galadan çykmanlygyna Burhandan and içýän diýip diýär. Seyit Murat diýär ýene-de gaýgyrdy diýär. Görýärmi? Şo dykma herdaryň şo galada ýokdugyny hemme kişiler bilýär. Bir hepdelep şo taýda ýok bolany hemme kişi bilýär şo taýda. Şonda da Burhanyň adyndan ýa-ni şu Seyit Murat diýen dilen haramlarda ýemege şi otyrdy, and içip kepilge şi otyrdy, wala adamlar seslerini çykaryp bilen oklar da, o sen ýalan sözden otyrdyň şu taýda galaň içindäki adamlaryň hemmeden bilýär. Dykma herdaryň bir hepdelep içendigini hem şunu ýalan sözden otyrdyň Burhanyň adyndan diýip bilen näler? Tä Burhan ara düşen soň ýa-ni ýaly şol ýaly bolýar da. Onuň wah dykma kiňiniň kelleýäňiňi Burhanyň üstüne goýup şapardynda welin ýollaşlam duşmady diýip Öwed Murat Batyr ahmyrly seslerini de derrew atyna atlandy. Görýärmi? Şu diýär, men öwedime galdy diýär da, dykma herdary kiňiniň diýär, kelleýäňiňi Burhanyň üstüne goýup şapardym diýär da. Onuň gahar gadaby depesine çykyp gözleri lugurdap ýanýardy. Gapdallaky tümlerde ýaşaýanlar daş şykyşyp aňk-taňk bolşup dugurdylar. Öwed Murat Batyr atyny ýuwaş götürip ilerligine baka uğradı. Atlılarım onuň aýyna düşdi. Bu 8-nji karman ümsüm sürüp baran soň atlylaryň biri Batyr biz indi nire barýar diýip sorady. Nire barýan, öýme barýan diýip Öwed Murat Batyr gaharly jogap berdi. Biz nire barmaly? Sizmi? Siz o biýiliňizde dakynyp ýören haram ýaraňyzy aýryň da onuň geregine biýiliňizde meswap gyssaryň. Garry batyram baş edinip mesjide baryň. Her gün öňüňde ardyňyzy 5 tapar ýuguňda 5 wagtyňyzy kaza goýmaň. Burhandan Muhammedden gorkýanyňyz şanyňyz bolsa şolaryň talabyny berjäň ediň diýip gaharyna gürledi. Ol soň 8-nji karman öýdi ýoluna gitdi. Görýärmi, umumyň ýanky diýen zadym da şo din diýen zat, näl fiýahatda, şular ýaly harby meselelerde umumyň halkyňam aňyny bulaşdyrmakda, gözüni boýamakda, halkyň aňy bilen manipulyasiýa etmekde de görýärmi, orta asyrlarda da ulanyp durul, ondan öňlerem, ondan soňlarem ulanyp dur, şu günlerem ulanýar. Şu günlerem din ara düşdi, din diýen zadym öýdi. Şular ýaly meselelerde gaty netijeli ulanýar, gün watar güýçler tarapyndan ulanyp dur. Onuň şu meselede görýärmi, şo ýöne gorkman, şo Burhan ara düşenledi, Islam dini ara düşenledi, gorkman, öz prinsipinde durup bilen Öwed Murat Batyr ýaly adamlaryň bolup durupdyr. Ya olar görüp dur, bolup göde basyp duranda adwara Burhan ara sokup onu aýyrjak bolmaklygyň özi ol näme diniň düzgünine gawat berýän zatmy. Şoňçy Öwed Murat Batyr aýdýar, men niýe gorkam, men niýe gerek bolsa diýär, şolan kellesin, niýe Burhanyň üstüne goýgam çapy biljek diýär da. Diýär, bilip duralaň ikisiniň hem dönüp durun şol adamlar. Ondan inni ýanky nemeden alalyň. Bu maglumatyň üstüne Seyit Murat Ýöwedbaýewiň Günübek powestinden alalyň. Bizim käbirlerimiz diýär, şondan ozal ruslar diňe iki gedek görüpdik. Birinji gedek Buhara emiri kömege çagyranda, Müňatlynyň hataryna Ketdi Gorgonyň etegindäki höwüşe gatnaşypdyk. Ketdi Gorgon diýilýän ýerem o Samarkandyň çöwregindäki ýer bir. Gyzyklanıp gördüm, şo taýda ýerleşik Ketdi Gorgon diýilýän ýer. Görýän şol ahaldan hatda şo taýlary gidibem mara Buhara emirine kömek 1000 atly bolup gidipdirler da ahallardan. Emir Muzaffar ruslar bilen ýaraşyk arada gepleşik geçirip başlandan soň biz öýmide gaýdypdyk. Ikinji gedek biz rus atriatlary Uzina adanyň ýanyna gury ýere düşjek bolanlaryny olaryň üstüne çolupdyk. Şonda ruslar bizden gämlerine gaçyp gutulypdylar. Görýärmi, ikinji gedek ýanky Hadar deňiziň üstü bilen ýa Kaspy deňiziň üstü bilen gelip düşenlerini
Häzirki Balkanyň nemesinde territoriýasynda şo taýda biz üstlerine çöktük, şonda olar gaçyp gidipdiler. Bizden näde şonda çaknaşypdyk diýen. Ýöne ondan daşary ýankaýjym däl Hybo hanyň nemesine de tegoşine de şolara ýardam bermek üçin ruslara garşy baranlarym bardy. O arada da bellenipdi. Halk köpçüligi ruslaryn tek görmeýändi. Hem olar hakda bilýän adam ýokdy. Galadaky köp adamlar galzymyzy ruslara ötermika. Olaryň näçe kelleti barka? Her bir ortaň näçe jany barka diýip diýe ögünjeňlik bilen gürleýärdiler we gülüşýärdiler. Olal uruş gören ruslaryň kimdigine beled adamlar bolsa öz ýoldaşlarynyň boluşuna seslerini çykarman syny diýerdiler. Diňe olaryň käbiri onu basam özüňiz görersiňiz, basam görersiňiz diýen gaýtgaçyk jümleler bilen jogap berýärdiler. Nefegoş günü näçe ýakynlaşdykça da galaň içindäki dartdynlylyk, howsalalarym şonça da artýan diýerden şol ýanky Hitmirat Öwüzbaýewiň günlük kitabyna görüň berilýär şo ýagdaýlarym. Ondan diýe şol ýanky powestiň dokumentar powestiň bir ýerine Hitmirat Öwüzbaýew şeýle görüň berýär. Ýanky Nurerdi hanyň diýe ulu ogly Berdimrat han egini ýüpek donly eli ýalaňaç kılıçly galanyň hemme ýerine öň hatarlardaky mergenliň arasyna aýlanyp çykdy. Allah'nyň dabaraly güni ýetip gelýär diýip ol aýdýardy. Ol güni garşylamak, öňüm telim gedek toy edişimiz ýaly toy etmek gerek. Allah bildikdir. Ýeňsek biz uly şöhür, bize uly şöhrat garaşýar, ölsek cennet garaşýar. Şahatlykly ýyl gyryp, ýalaw ýaly gyljymyzy seýrip, duşmanyň üstüne şiir kimin topulalyň, mert bolalyň. Aýda çekilmek ýokdur, rehim adam ýokdur. Ölmek üçin şu günlerden öňdäki aýgytly günlerden gowun ýokdur diýärdi diýe. Güýçleriň deňdälligini, biziň ahyr soňy hökman bagtymyzyň ýatjakdygynyň şol betbarçylykly günden has odal aýdyn bolanlygyny aýtmak gerek. İnglis wekili ýagny Angliýanyň hökümetiniň adyndan görülen adam yaraw kömegini berjekdiklerini wada edipdi. Emma ahyryny çenli şol kömek diýilýän zat hiç gelmedi. Ýogul günler golaýlaşýardy. Diýip ýanky Hitmirat Öwüzbaýew kitabyna gurrun berýär. Bu ýene döwürge ýatladýan bu gurrun şu bolan wakalaň gurruny Hitmirat Öwüzbaýewiň kakasy öwüz gökleňe düşodatlary iki hoşun ikisine de gatnaşan canly şaýatyň dilinden alynan maglumatlaryň esasynda ýazylan kitap şu. Ýanky gurrunlar hem şondan şo gurrun berýär. Şo kakasynyň adyndan ýazylýardy, aýdylýardy şu zatlar. Aýgutly günler golaýlaşýardy. Açyk howaly günüň bir seheri ýadyma düşýär. Aýmaçylyň bir ýerine amanyly gönümek bir topar aksakkalary hem dostlaryny daşyny ýüşürip otyrdy. Ol öten agşam düýüş görenligini gurrun berýärdi. Düýüşünde gönümek ak çus eşegini çapdyryp günerte günne gara tarap barýarmyş. Ýöňünde de bir teler garalyp görünýärmiş. Ejidek bagyşlaň eşejik ýüzüniň uğruna şol teleriň üstünden uranmyş we hiç sap bolmadyk ýaly ýolunu dogam etdirilmiş. Gönübük bolsa ýyklanmyş. Kim men bu düşümi ýorup berjek diýip amanyly gönümek oturanlara ýüzlendi. Hemme kişi tesinçi karmandymy otyrdy. Ondan gönübek özüniň iň ýakyn dostlarynyň birine ýüzlendi hem onuň öz düşüni ýorup bermegini haş etdi. "Isleseň ýoraryn" diýip dosty jogap berdi. "Ýorup bilerin" diýdi. Gönübegem men gaçyşyny meden haş edýän diýip janlandy. Bu gedek ruslar bizi ýeňip bilenok diýip dosty düýşi ýorup başlady. "Ýöne Gönübek, sen ölýänsiň" diýdi. "Allahy omyn" diýip amanyly Gönübek sakkalyny sypap oturuşyna 3 şödek gaýtalady. "Allahy omyn, Allahy omyn" diýip. "Sen bu düýşüň ýorgunny bölek uçak düşünür" diýip ol soňra dostuny täzeden ýüzlendi. Ol çusçak
Kiçicik eşeğe biz deyip dostu cevap berdi. Sen halkın syylagly adamsy. Onun bagşysy. Biziň durmuşymyzyň ruhy dayanjy. Şoň üçinem ol eşegi sen minip barýarsyň. Seniň minip barýan eşegiň baryp üstünden uran teläri bolsa, biziň üstümize gelýän hem ýolumyzda keserip duran ruslar. Eşegiň teläriň üstünden urmagy öňümizde duran aýgyrtly çaknyşyk. Eşegiň hiç zat bolman öz ýoluny göý berilmeginden görnüşi ýaly biz öňümizde duran päs kelçiligi ýeňip geçýäs. Seniň ýykylyp galmagyň bolsa, äşgar zat. Biz soňky ýolumyzy sensiz dowam ettirmeli bolýas diýip dosty düşün ýorgudun tamamlady. Alahy omin diýip amangelli gönümek ýene 3 gedek gaýtalady. Ýene sakkalyny sypady. Oturanlar düşün beýle ýorgudundan nägeýle bollar. Hey şeýle günlerde de şeýle zatlar aýtmak bolarmy diýişdiler. Ýöne gönübegiň özi welin bu ýorgutdan kanagatlandy. Şundan gowy, şundan dogry ýorgut ýokdur. Bolubam bilmez. Men başga ýorgudy islämegem diýip ol aýtdy. Görýärmi? Şol Tegoşyň ýoň ýany şolar ýaly bir oraşa düýüşlerem bolupdyr. Esadanam görýärmi? Amanelli gönübek ýaly şeýle bir ak görekli bir perişte ýaly adamyň gören düýüşi soň hakykatdan hem oraşan çykýar. Ýagny hakykatdan hem şeýle bolup çykýar. Ýa-da biz oňa bararys, soň ölümine de bararys. Ýa-ni Türkmenden şo 1-nji Tegoşdaky ýeňişine de bararys. Ýöne şol dartynda pursat şeýle bir dartynda şeýle ýagdaý bolýan wara. Ruslaryň biz öňe aýtdyk. Ýanlary bilen 34 sany top getirip bara, bular bar giýje günüz galany topuň okuny tutýarlar dary. Galany giýje günüz galany topuň okuny tutýarlar. Ondan ýeriň üstüne küme dikenleri, garay dikenlere köpüsi ölýän bolsaýdy. Tek urslar gelmeýäke. Ondan şo yer küme ýa-ni tüm diýip bir zat gadýan ekenler de, olar şol hatta topuň oku gelip düşäýänne de özlerini şol ýa-ni içine jaýyň içine girmedi ýal derejede gaty şuň edip gadýan ekenler de yer küme edip şo aşakda ýaşapdyrlar da köpüsi şo galaň içinde. Urşuň ýaňy urşuň bolanda görünýär. Ondan ana olan köpüsi amany alýa, ýöne şo ýeriň üstüne garay döküp ýaçak medikip galan adamdan gaty köpüsi ölýär şonda. Topuň okundan adamdan. Ondan ýagdaýyň wara gugrup bilen gotormajokdygy bir hili howsala döredýär adamlarda. İki tarapyn diňleýär adamlar. Jan diýilýände şeýle bor näme boldy diýýärda, ýagny ansatlyk bilen bir berilýän zat öwrüli diýýärda, jan diýilýän zat. Ondan adamlar diýär bir hil jany gorajak bolýan duranokdy diýýär, şular ýaly-ýaly, ýa-ni eseriniň dowamyna Setmirat Ögedbaýew ölenler ozdurdy. Olar öz işlerini bitirdiler. Şoň üçinem olar rahat we bagtyar adamlar. Bizem basymrak ölsekdik. Ýöňde garaşýan erkençligi, maskaraçylygy, depelenmegi görmeli bolmasakdyk diýen pikir beýninde barha puta ornaşýardy. Haýwana maksus gorku duýgusy ýatdan çykypdy. Yigitler ýaýdan man şol gidýärdiler. Ödem hiç zatdan heder etmän öz wepat bolan ýoldaşlarynyň jetediniň üstünden ätdäk geçip gidýärdiler. Ýaşanyňdan öleniň iýwalydyr diýen pikir uludan kiçe hemme kişiň aňyna urnapdy. Goýan meniň ine şu wakaň barşynda garawatyryňam ölüm hakynda ýa-ni şu Gönübek romanyna ýa-ni powestini aýdylýar. Ondaşyndan şol garawatyryň ölüm bilen baglanyşykly wakaň üstüni Perman romanyny ataguşudy hem ýetirýär. Şo taýda bir anyklaşdyrýar bir zady. Käbir mollalar ay bidat bir Hudaý tarapyndyr. Awa maglanmada ýazylan bolsa ýeňer, maglanmada ýazylmadyk bolsa ýeňiler. Sawada diýilen ýaly bir hili takdire ten bermek ýaly nämäni adamlar şolar ýaly kipi şolar ýaly düşünjäni ýaýradýan ekenler. Da käbir mollalar şo uşuňum ýaly. Muňa da ýaňky şol ýaňky Han Mehmet Atalyk, Oral Mehmet Serdar ýaly, Garawatyr ýaly adamlar buňa gaharlary gelýär. Şu molladan şey edip berişine. Bir tarapdan watan goramaly ýaňyz. Berip durmaly ýaňyz. Beýlek tarapdan hem takdire ten bermeli ýaly ýaly adaý diýär. Ikisinden aýdan taýlanmaly.
Göreşmeli bolsaň onda batyr goýdurup özüňe bagly ýaly özüňe bagly iş edip hereket etmeli. Eger takdire ten bermeli bolsaň onda söwüşmelem däldir diýilen pikirim döreýär. Ondan sonra şolar ýaly bir mollalaryň barkatan mollalaryň daşyna adamlar üşürip galan içinde wagty geçip oturan pursaty ýa Garawatyr üstünden barýar. Garawatyrym Göktepeň iň bir tanymal batyrlarynyň biri eken. Ödem Nurberdi Han bilen ýaşytça şyrak. Ödem Agişanyň patagyny alan batyr hazapdan ýa şol Garawatyr. Ondan bilam ömrümde öýlenmedik. Şoň Garawatyryň ömrü hakynda okudum da arada bolýan ara. Buni ine satsy ýozjak bolýar bolýan öýlenenok da. Näme üçin öýlenenok, näme üçin öýleşikde boljak diýämi diýär bolýan. Men ya ýekwedim bolsam ýekwedim men öz gara başyma jogap berýän ýa eger men näme öýlensem soň çagalam bolsa diýe men her biri üçin jogap berýän çekýän onda men diýe elim hiç tada ýetmeýär diýe men ýa watan gorugyna da ýetmeýär onuň diýe üstümde düşman dökülse diýe men ýa çagamyň pikirine deýinmi aýalymyň pikirine deýinmi ýa-da watanyň pikirine deýinmi men ýa özüm bir özümi onça bölege bölüp bilmeýän diýip şol maksat bilen şol pikir bilen öýlenenok diýip şoň şol baradaky rowayatlarda, şoň baradaky hikayatlarda aýdylýar da, şoň näme üçin öýlenmeýändir hakynda. Ondan şu Garawatyr diýilýänem ýanky öwüdüm Ratwatyryň ýakyn egilleşleriniň biri. Şu ýanky razwiedka diýilýän çölüň içine gidip şu urus koşunlaryna grupda şap barýan kerwenden öňüne almakda, dönükden öňüne almakda hatda hem dil tapyp gelmekde hatda şoňa öwüdüm Ratwatyra ýakyn gollaw beren batyrlaryň biri hem Garawatyr. Ondan sonra yankı bir kısan mollan yankı ýaly wagt geçip oturanyň üstünden barýar da galan içinde. Şu birinji göçüň edilýän ýaly. Ondan şolaň yankı wagt neşdiýärde mollaňa diýär, gahar gelýän bir mollan gurrunly. Mollaňa diýildi onu hemme atýat Allah'ın emrine, Allah'ın erkinine diýär, şeýlemi diýär. Ama da o şeyledir diye Allah'ın emri bolmasa hiç zat bolmaz diye. Hem ben Allah bağlıdır diye bolýar diye. Onda men ya şu garawaşymy diye. Men ya şu kelläni şu gün ya Hudaýyň öňüne Allah'ın öňüne ertik goýjak diye. Alar mı diye da. Ama diye ýadgytda bolsa alır, ýadgytda ýok bolsa almaz diye. Onuň ýok diye şu ýadgytda ýogum bolsa men şunu berjek diye. Şu başymy şu gün diye. Men Allah Taalaň öňüne goýýan diye. Alsa da berýän, almasa da berýän diye da. Buna mantyna düşünenok, ýa-ni molla da düşünenok töwerenok oturan adamlar hem düşünenok. Onuň şey diýär de bar, Garawatyr turýar da atyny atlanýar da. Galan daşyna çykýar. Galan daşynda da mergenler ýatyr galan daşyny goraýar, şu ulukdan ýakynlaşajak ýa-ni urusyň nimeleri bar, razwiedkaları bar, ýa-ni dil tapmak üçin gelýänler bar, ýa gelip ýetir alyp gitjek bolýanlar var. Şolar golaýa getirmeli üçin gödäwçilik edip hem birden bir pasy bolup ýa-ni hüjüm etjek bolsalar, bärik galan içine habar getirmeli adamlar. Umman şolar ýaly mergenler ötür gödäwçilik topar ötür galan tutuş daşyna garymga diýip şo garym içinde. Ondan bilen ýanyndan geçip bara ýa-ni Garawatyr göni şo uruslaň goşunyň ýerleşýän ýerine tarap gidýär. Uruslaň goşuny hem o dögürde edil şo galan alkymyna gelen dögüri. Bular maňtank bolýar daşynda ýa-ni oturan mergenler düşünýär, bu niýe gitdi diýip, bu näme habar ýetirmäge gitdimi, näme üçin gitdi hadi. Hakykatynda ol eline gyljan alyp göni şol parçalap bilenini parçalap, soňra ýerine gaýtmak maksady bilen gidýär, ýöne özüň ölçekden bilýär Garawatyr. Şol ýaly adamlaram bolan, ondan aňyrda duran uruslarym garaşanok da bir atly gelýär. Bödem ýapyrylyp atynyň üstünde de ýapyrylyp ýatyr, ok deger ýalam däl. Elkolar düşünýän soňra güman edendirler da. Oho, bula bir habar getirýän näme çapara meňdeşdäl, bu şula gelip beden emetjek ýalyp onuň ok atyp başlaýarlar. Ok degen ok. Ondan barıp bara şol ýüşübrek duran şo kazaklar bar, atly kazaklar, ýa-ni Orsan goşunlarynyň içinde. Şolaň şu ýüşübrek duran ýerine bardy, ol indi daşyndan udakdan ýynnap duran şaýatlardan gurrun gerýär. Ol indi şu diýe goýunyň içine bir gurt diýer, goýun sürüsiniň içine bir başa gaýlyp döretdi da ýa-ni näme urus goşunlarynyň içinde. Aýdy algap diýe atyna minip gaçyp başlanlar boldy diýe algap piyada gaçyp başlanlar boldy diýe käbirler atyň üstünde oturanyň käbiriniň diýe ýa-ni Garawatyryň gyljyndan ýa aşak agdyrlyk gaýdanlaryny gördük diýe
Ay elinin başarınlığından şu barıp edir baranlarda bir gidenin kellerin alya attan neme diye ağdar yagılcı bilen vurup parçalap tamam bir vurma diyem gönü yine tarap asfal kaydiya olin neme diye da anardaklan ellerini şu dögürün nemesine göre katı uzagat yan tüpüngleri var. İşip onu ayak tüpünglap başlayalar olin yetenek da orta yolla attan ağya ukdeya ölüye şey dip garavatır. Onun şu halkın içinde bir söz vardır. Bir batıran adam, bir gözsüz batırlar bolsa, ha garabatır bola diýilýändir da. Biz mar taraplarda da diýýäs, garabatır bola diýip bir batıran adam. Öde esatanam şu gözsüz batıran adamlar görsek, şolar ýaly bir ýagdaýa duş gelsek, garabatır bola diýýädik. Şu kişi kaçağa kak biz bilem doktuk da şon diýýädik de garabatır kim bolýar ka diýip şon görüp otursak, şo batırlyk, şol deňeşdirme şu ahalın şu Garabatyrynyň ady bilen baglaşdyrylan eken. Şo gahrmançylyk bilen baglaşdyrylyp aýdylýan eken. Görýärmi şo Garabatyryň obrazy şonça ýyldan geçenlerine garamazdan türkmenliň içinde giň aýrapdyr. Şoň ady Batyrynyň ady o adasy şoň şöhraty. Teýtmänat Ögedbaýewiň Gönümek dokumental powestinden ýene bir bölek. Ruslar galanyň diwarlaryna golay gelipdiler. Adamlaryň bolşundan, gürrüňlerinden duşmanyň alkymlak gelmeginiň nähili howpludygy bildirip durdy. Men ýer kümeden daşaryk çykdym. Kim eli gylçly, kim pyçakly, kim taýagyň ujuna daňlan garkylykly galanyň diwaryny tarap barýardy. Kimler ylgaýardy. Tüpeňi, pistoleti bar adamlaryň bary eýem şol ýerdedi. Hem duşmana ok ýagdyrýardylar. 80 adım takmayn öň ýanymdan bir garra ýaly maňa tarap gelýärdi. Ol ýaňy tamdyrdan çykan çörekli kerseni ýan başyna göterip gelýärdi. Ol çörekde bolup geçýän wakalara da oklaryň jugullusyna da başynam galdyran okdy. Men gapdalymdan ylgaşyp barýan adamlary ýagşy dile bilen uradyp duruşyma bar zady unutupdym. Men ýene el çörekli gelýän garra ýala tarap seredemde onuň ölüp ýatanlygyny gördüm. Ol üstüne gazagan gan nökülen üçmek çöregiň ýartyny göwresi bilen ýapyp ýatyrdy. Onuň duşundan ylgaşyp geçýän, onuň duşundan ylgaşyp geçip barýan adamlar yatan jetediň ýanynda saklanýardylar. Çöm bolup oturýardylar da gany goýulan çörekden bir bölecik döw alýardylar da onu ağızlarına atıp Hudaýjan bede şunuň ýaly aňsa dölüm berdi diýişip başlan ýollaryny dowam etdirýärdiler. Görýänmi adam jan näili? Gymmadan bolsa bara şon ýaly dartyn ýagdaý gödüňi getirýäňler. Adamyň janyny şo taýda da gatyr gaçýan eken. Adamda iki tarapyny deňleýän. Günür tandan soň top atysy has güýçlenip tipeň atylýy bir nemeki parlady. Birdenem garaşylman nurka urra urra diýen sesler howany ýanglandyryp gitdi. Ruslar naýdalaryny gedäp topuldular. Bizimkilerim Allah diýip källerden hem çökötlüklerden çykyp öňeňdiler. Urra hem Allah diýen sesler goşulşyp gugläp durdy. Indi bu taýda esat şol garpyşyk suratlandyrylýar. Öňe aýtdyk da şol tegoş esasy tegoşuň bar aldym merlimli günleri 1879-njy ýylyň 28-nji awgusty bilen 9-njy sentýabr aralygynda bolýar da 10 gün ýaly. Şol aralykda neme bolýar? Umumyň türkmenler garaşylman duran ýerde giýje bir näçe gedip hücum edýärler. Şondan bellemeli garaşylmadyk ýagdaýda soňra ruslar bilen türkmenliň taktikasyny düşünýärler-de
has huwatirlaryny gorowlaryny has güýçlendirýärler. Olam näil bolýar? Gijelerine duyman nurkalar gorsa duyman nurka ayaklary ýalaňaç käbirler aýdýar, hatda diýe eginlerini eşiklerinden çykaryp diýe şol eşiklerin päsge bermesini niýlenýäli aşakdaky geyimler bilen diňe ellerine gylyçlaryny alyp tüpeňe atman şo orslaň ýün hataryna gödekçilik oturan dazorny neme diýilýär-da, topor diýilýär-da, akoplarda, garmlarda gödekçilik oturan güýçleri bar. Ýün hatarda. Esas güýçlerim aňyrda. Ona türkmenler bir näçe ýa-da 3 gedek şowly hüjüm edýärler. Ýöne soňkysy şowsuzrak bolýar, gaty köp ýetişekýärler. Ýöne başga 2 gedek eden hüjümlerini bir oxtawsuz eden üçin garaşylmadyk ýagdaýda edenler üçin bular gaty köp ýa-ni tüpeň alyp gaýdýarlar, oljal gaýdýarlar, imital gaýdýarlar, okal gaýdýarlar. Şo baryp hüjüm eden ýerlerine ýöne köp ýetgem çekýärler. Ondan çok giyce bolansan barıncadan gapgara aýsyz giyce diýär-de gara tümlüň içinde ortar görüp ýetişenek bilen üstüne gürp bas edip bular paýhynlaýarlar gylyçlar bilen ne dowullary diýerler ondan garaşylmadyk ýagdaýda şular ýaly hüjüm edilenden soň äm bolan beýleki güýçlerem ýanky asal ýylara gaçýarlar. Näme düşünmän. Ondan şolar ýaly bir 3 edekden hüjüm edilýär. Ondan soň Orslar bu tälimi öwrenenlerden soň olar gatüşgär bolup gaty gorowlaryny güýçlendirýärler giýje. Ondan bular ýaly hüjüm edýärler türkmenler. Olar bir tarapy. Ondan biz öňüm geçen gepleşiklerimizde dagda apdyk çok garrygala uruşunda 1858-nji ýylyň uruşunda nemeler bilen Gazarlar goşuny bilen gelenine Nasiruddin goşunlar garrygala gelenlerine. Şolar derbi dagyny edenlerine şolaň bir mis topu bilen eline düşdü diýdik da. Ondan sonra ýomutlar bilen göýekleňler öz minnetdarlygynyň nyşany hökmünde bu topu Nurerdi hana togat derýärler. Onu Nurerdi hana onu alyp berip getirýär garrygalan ýakynda. Ondan sonra şo uruş ýam gazza gelende uruşyň öňýanyna günler bu topu ulan jok bolup görýärler. Bolin bu top näil bolýar? Abdullah Sözcü bu sabar eken şo topuň umumyň uruluşuna düşünüp zat edip hem gurşundan ýa-ni topuň därsini ýasaýa, bu därsini ýa-ni seçmesini okuny ýasaýa. Topuň okuny ýasaýa, onuň däre mowatga çeken gymmat buny ýygy-ýygydan ulanyp bilen oklar. Onuň buny bir gedek bu mazaly bir netijeli ulanmak üçin buny galaň daşyna çykaryp bir depäňiňe çykaryp ortadan şol ýön kataryna oturan ýa-ni topary bar, gödekçi topary. Şolara garşy gönderip atyp başlaýar. Onuň ýa-ni bu akan görüp oturan şaýat da ýa-ni biz Seyitmurat Ögezbaýewiň kakady gurrun berýärdi. Onuň bizde Abdullah diýä atdy bir top okuny gitdi diýä gulap. Niýelik barp düşünden bilem zok diýär. Ondan ýene doldurup diýä ýa-ni därden doldurup ýene bu topuňam okunam da kap diýä ýene bir atdy diýär da. Ondan o barmana diýä aňyrda orslar gördü diýä da topuň okunyň ýa-ni gümpüllüsiniň ýerinden çykýanyny eşitip diýä. Ýa-ni bir de tarap olar top okuny atyp başlatdy diýä. Onuň olar aralykda da diýä türkmenliň öň hataryna oturan şo gödekçi toporlar, garawullar bar ýa-ni nemeler, mergenler. Şolaň oturan ýerinden bir çapar gelýär da bir neme diýip başlaýar. Abdullah usta beýgirip başlaýar. Ay Abdullah atma ho atma diýip atýany okun diýä, biziň diýä mergenden biziň edil aňyr ýanyna düşýär diýä. Tehel goşurak atsaň diýä biziň emisiminden düşýük diýä. Atma diýip atanyňdan geçdik diýip buny ondan haýşe diýerler. Onuň ýöne şawagtyň gözünde de aňyrdan topoklar gelip başlaýar. Orslar tarapyndan. Onuň bular desine ýa-ni topu aşak düşürüp öldürüm kaçıp gala girýärler. Ana şolam diýe iň soňky gedek diýe şu topuň birinji hem iň soňky gedek ulanyşy boldy diýe. Şu wakan gözi bilen gören Seyitmurat Ögezbaýewiň kakasy Ögezbaýewiň gurrununa görä. Ýöne käbir gurrunlara görä galaň içinden käbir adamlar ruhlandyrmak üçin bir gümpille diýerler diýe topu ýa-ni günne iň bolmanda bir gedek atýardylar diýip gurrun berýärler. Ýöne bir zady nyşana almakda däler adamdyň biraz ruhuny götermek üçin.
soňky allym merdimde fegoş näil bolýar? Şol aýtdyga ýanky bir Musa diýip ýomutlardan bilen içinde ýol belet bolup ortaň içinde gezip gören bir neme bar diýip. Dönük trap ýöne içal bolup gören biri. Şo ýanky türkmenler bir gedek hücum edenler olan bir gedekler şo 9-na aýyň 9-na 9-njy sentýabrda allym merlimli fegoş bolmaly güni türkmenler irden garaşylmaýan ýerde nowatdaky gedek ortara garşy hücum edenlerine şonda şo Musa hat taşlaýar. Ödem näil bolýar? Şol dykma terdarangyrdan gelenine şol ýolla iza diýär birden kagaza tapsaňyz üstünden atlap geçmekde yığınak getirin. Şoň içinde hökman Musa hatdaları zat diýip gurun berýär da. Şoň ýaly taktikan ulanmak plany bardy. Hakykatdan hem şol Musa diýilýän şol ýanky içallyl pataplanýan şu ortalyň içinde getip görünen hat tapýarlar bular. Ortalyň ýerinden kogonlaryny soňra ýyna çekilenlerini. Şo hatyňa Musa tarapyndan ýallandy görünýär. Şonda şo Musa diýilýän şol ýol berdi ortalyň içindäki şol ýomut türkmenlere duýduruş berýär. Şun öýlenler orslar galan dawd etmeklik planlaşdyrýar taýýarlanyň diýip. Şol duýduruş gaty gowy hem wagtynda berilen duýduruş bolýar. Onda türkmenler şo irki edilen tögoş ýanky irki edilen duýdansyz hüjümlerinden ýa-da çekilenlerinden taň täzeden gowy taýýarlyk görüp başlaýarlar innik ediljek hüjüme. Olam hakykatdan dogry bolup çykýar şol berilen duýduruş. Ondan gün ortadan agandan gün ortadan agandan orslar uly goşun bilen goşun toplap gala tarap sürünüp gelýärler. Inni şu ýanky men okap başlan bölüm şu gönüýek kitabyndan ana şu hüjüm barada. Indi bu hüjüm näil bolýar? Şu hüjümi häzir özümiz okalyň. Ondan Ruslar diýär ýakyn aralykdan diýär biziň topar tutup barýan adamlar biziň üstüne ajal oduny ýagdyrdylar. Indi häzir ýokarrakdan okaýyn. Ruslar diýen aýdalaryny gezip topurlylar. Biziňkiler hem Allah diýip diýär källerden hem çökötlüklerden çykyp öňeňdiler. Ýani uruslaryny geldi bäri ýaman ýakyna geldi. Bilerim türkmenlerim källerde ýani şol nemelerde garymlarda garaşyk otyrlar. Gat ýakyna geldiler bolýan oňa türkmenler hem Allah diýip diýär ýerlerinden turup diýär ýankylary topurlylar diýär. Ondan urra hem Allah diýilen sesler goşuluşyp dugläp durdy. Ýarlyan granatlaryň sesi hem şol gugulä goşulyp gidýärdi. Biziňkiler algap ýetýän şeýler Ruslar biziň mergenlerimiziň epesli bölegini paýhynladylar hem garymlar eýelediler. Mergenleriň bir bölegi gala tarap gaçyp gaýtdy. Ruslar ýakyn aralykdan biziň topar tutup barýan adamlarymyzyň üstüne ajal oduny ýagdyrdylar. Şol Allah hem urra diýen sesler henidem huwany oldurup durdy. Biziň hatarlarymyzy seyrekleýärdi. Biziň hüjüme geçen adamlarymyz bilen mergenleriň pozisiýalaryndan gaçyp gelýän adamlar garşanna aljyraňlyk başlandy. Biziňkileriň bir bölegi Ruslaryň üstüne algamagyny dowam etdirdi. Bir bölegi ýaýdanyp ayak çeken ýaly boldy. Amanelli gönümek hem hüjüme barýanlaryň arasyndady. Ruslar biziňkileriň aljyraňlar düşenligini görüp garymlardan algap çykdylar da olaryň üstüne eňdiler. Allah urra diýen sesler ýanglandy. Günün ortany Ruslar bilen türkmenler döwüş gurup başladylar. Biri çapýardy, biri tançýardy, biri atýardy. Şakırdy, düňürdi, goh, gümmürdi, çirkin sesler, iňilli diýinman ýanglanýardy. Niräň wagtdan ganak ýardy. Ruslaryň hem türkmenleriň jesetleri çaşyp ýatyrdy. Türkmenleriň köpdi. Ruslaryň sany barha artýardy. Ýyzdan çatlyk bilen täze güýçler gelip ýetişýärdi. Top hem tüpeň atylşy ýetjek derejesine ýetipdi. Bütün dünya ilginç gümmürde gaplanyp duran ýaly. Biziň hatarlarymyza aljyraňlyk aralyşypdy. Ruhlaryň bolsa ruhu göterilen ýaly bolupdy. Biziň käbir adamlarymyz ýyllaryna gaçyp başladylar. Ruhlaryň gyýkylygy has güýçlerini gala tarap gaçýanlaryň sany barha artýardy.
Ruhlaryň ýyzyndan kömege gelenler öň hatarlardakylar bilen goşuşdylar. Sehel halymdan soň hemme kişiniň ýüzi gala taraby urildi. Öňden kä munno ýykylýanlaryny ýykylanlaryny taşlap türkmenler gaçyp barýardylar. Ýyllaryndan bolsa üstünlükden gylaw alan ruhlar arany ýigirip gelýärdiler. Inni diňe urra diýen sesler eşdilýärdi. Ruhlaryň hemmesi duron ýerlerinden dürli aralykdan gala tarap eňipdiler. Biziň helak boljagymyz iki uçsuzdy. Aýry-aýry adamlar, aksakallar näçe gyýgyrsalarym gaçyp gelýän mehelläni ýygyna dolap biler ýaly däldi. Ruhlaryň ýeňişi äşkar boldy. Ruslar gala gaty bola gelipdiler. Ruslar biziňkiler bilen bile gala kurhap urajak ýaly. Galanyň içindäki başagaýlyk gaty uludy. Näme üçin siz bizi bu ýere ýygnadyňyz? Näme üçin kelläňizde telpek gyýyp sakalyňyzy ösdirip ýörsiňiz? Namartlar diýip üýtüşi kowsala düşen aýallar gyýgyrşdylar. Gyýgyrşyp başladylar. Käbirler bolsa başlaryndan sypyryp alan gyýňaçlaryny galgadyp biziň arkamyzda gizleniň diýip gyýgyrýardy. Köp aýallar gaçyp gelýänleriň öňünden çykmak üçin ylgadylar. Niştaýda birazjyk nemäni ýagdaý öz dilimizi bilen soratlandyrjak bolaryn. Umuman iki tarap çaknyşýa da orta ýakynlaşyp gala bolyn türkmenlerim olaň öňünden çykyp ýerlerini turp gillenip oturan ýerleriniň galada gillenip oturan güýçlerim olaň üstüne goşulyp iki tarap gowy çaknyşýa. Soň näme bolýar? Ortaň güýji agdyklyk edip urýar. Ortaň güýjli agdyklyk edip urýar da ýuwaş türkmenleri ýa-da terpikdirip başlaýar bolyn, türkmenden käbirler gaçyp başlaýar, käbirleri söwüşýär, käbirleri ikirjiňlenýär, onuň şol aralykda bir hili ýeňilip barýan ýaly, onuň gaçyp başlaýanyň sany köpeli uransaň howzala düşýär da söwüşäjek adamlaryň howzala düşýär. Onuň bilen barynyň ýüzi gala taraby urulyp gaçmak bilen bolýarlar. Aljyran gülüş, howzala düşüp, gözüňize getirin adam panika düşenni näme diýeni bilen nokta, ondan köpçüligiň ýüzi gala tarap bolansa, onuň beýle söwüşäjeklerim bize ýeňilli boý diýenip gala tarap eňýärler. Indi özüňiz gözüňize getirin, şol galaň günorta tarapy biz aýtdyk. Şu wagtlar intiak gurulup gutulmandy diýdikler, galaň günorta tarapy. Ine şu tarapy intiak gurulup gutulmadyk, açyk şutaý. Ondan galaň içindäki adamlar şu taýygyna ýany aýallar, çağlar, garrylar we ýyzda galanlar. Bular şu taýygyna ýa, fegoşam şu aşakda bolup dur. Indi türkmenler ýanky fegoşýan türkmenler erkekler ýokary şu taýyny gaçyp gelýärler. Indi galaň içine howzala aralaşýar. Tebe bular bu gelişine galaň içine giýräýärler, bu taýdaky aýallar, çağlar, garrylar baryny garar ba ýyňdan pogulak gelýänler. Galada netijede synar biz ýeňler. Ondan bu näme diýär aýallaň bary garrylar diýdi, çağlar diýdi, bary şu taýyp çykyp galaň daşyna çykyp ylgap gaçyp gelýän türkmenliň öňüne böget bolýarlar. Aýallar hem gyýgyryp başlaýar. Gyýw diýär, siz bizi bärip näme üçin getirdiňiz? Alany gyýňajymy daň diýip gyýgyryp. Ya men arkamda gelýänmäge gelýän diýip gyýgyryp başlaýar aýallar şu taýda. Indi şoňun dogamyna kalyň. Soň nähili bolýar? Adamlar uly baska düşüpdiler. Gyýkylyk, ahanaly, aljyranly urunma çağalaryň agyzy. Ýör, Allah, hayda, durma, Allah diýen sesler eşdilýärdi. Ondan galada gaçyp gelýänleriň öň hatar diýe öň bu ýerde duran adamlar bilen gatışdy. Indi garpyşdy da iki tarap. Gaçyp gelýänler bilen galadan çykyp bilen öňüne böget boljak bolýanlar ikisi garpyşýar. Şu taýda tataşýar da. Ondan öňe hem ýyda ylgaýanyň tolkuny diýen sepleşdi. İki tarapyň tolkuny ýa galadan çykan adamlaň toplum bilen gala tarap ylgap gelýän türkmeniň toplum şeýle serpişdi, garpyşdy. Türkmeniň mehellesi artdy. Şu taýda aýallar, ýanky garrylar, ururlar, wagtda ylgap gelýän, gaçyp gelýän türkmenler we ýanky batyrlar, näme terkerler. Bular sany köpeldi. Sehel pursat ýaýdanyp ayak çekdiler. İki tarapymdan ayak çekýär şu taýda. Bulaňa ýytyndan ylgap gelýän orslar we
Olara minni tägilmeli bolýar şutaýda. Hereden aýallar diýe ýalyklaryny galgydyp diýe gyýgyrşýardylar. Alla urra, alla ine birdenem diýe çaýkanyp duran märeke diýe ruhlaryň üstüne tarap diýe süýşüp başlady diýe. Hereden bu ullukan tolkunyň ýüňüne ullukan böwetdiler ha. Galadan çykan hemmeýän aýallydy, garry, çagalar, yeneler ulu böwetdir diýe da ondan ýanky bulam suwuň tolkunyny gödegine getirin, gaçyp gelýän türkmenler. Bu böwede döwelip bilmeýän bular bar, iýde serpip diýe boleýin. Aýallarym, çaga çuwalarym bularym iýde, bulan iýde bilen algap berindi seredin. Ine birdenem diýe çaýkanyp duran märeke diýe ruhlaryň üstüne tarap eňdi diýe. Zor salınçy şeýle bir güýçlüdi diýe, öňe eňenden sany şeýle bir köpdi welin diýe. Ruslar agyr märekeň arasynda çümük bitdi diýe. Ýani şu görýän gar gurtular aýallar minni bulan üstüne çözdi. Adam sany gaty köpelli kesse diýen ýaly köpelli ýa-da türkmeniň sany. Onuň ýa kulak gelen ýoň hatardaky ruslar diýe bu türkmeniň mähellesiniň märekeniň içine çümük bitdi diýe da. Olan küpesi diye çapılıp taşlandı. Hehelcecik topları iyirine kaçtı. İnni olar ter tura algayardılar. Algayandan ter tivem önküsünün tersi ne deyip öňden ruslar, iyiden türkmenler bar yardılar. Kaçıp baryan ruslan sany artýardy. Sebäbi olara kömege welýän täze güýçleňem gaçýanlara goşulşyp güýçlerem diýe gaçýanlara goşulşyp iyine gaçyp başladylar diýe. Allah diýen sesler güýçlendi. Güýçli ýanglanýardy, urra sesleri aslında jestirýärdi diýe. Tehel salymdan soň bolsa diýe urra sesleriniň eşitilişi düýbünden kesildi. Serlip ýatan mahlyklaryň üstünden geçip agyr mehelle öňe süýşüp barýardy. Birleri kogulaýardy, beýlekleri janyny halat etmek üçin gaçýardylar. Toplardan ok atylmasy kesildi. Ondan mundan ruslary kovup barýan atly toporlarymyz görünüp başlady. Indi goşmaça ýanky garadan niýe atlylar peýda bolup başlady, türkmen atlylary. Kazaklaryň olaryň öňünde durjak bolmak syýanşygy netijesi boldy. Ruslaryň hatarlary çagşap başlady. Biziň ýeňişimiz äşkär görünüp durdy. Ruslaryň maslyklarynyň sany barha artýardy. Gaçyp barýandan sebäbini sadyrdyp barny garyp gotormak mümkindi. Alyssaky artilleriýaçylar hem pozisiýalaryny taşlap gaçmak bilen boldular. Gün ýaşara golaýlap barýardy. Adamlar hadis tapdan düşüpdiler. Köp barýandan sany ilki bir näçe ýüde, soňra bir näçe onluga şeň adally garanky düşüp başlady. Kowy besedildi. Atyşyk sesi düýbünden eşitilmeýärdi. Ine şu esasy yeňişi görkezýän ine iň esasy alamat şu boldy da. Soň näme bilen tamamlandy? Ane onu häzir gysgaçyk saatla hareket etmeden soň eşiterdiňiz. Ine Ruslaryň iň esasy hüjümi şonda serpikdirli, öň hatardardaky Russiýa goşuçyları doly derwedan edilip çapylyp öldürildi, atylyp öldürildi. Galanlary buýruklaryny ýamazlaryna gatyp gaçdylar. Aw indi näme boldy? Indi Seyitmurat Ögedbaýewiň Gönümek powestinde şeýle ýazýar. Gün ýaşara golaýlapdy diýe. Gün ýaşara golaýlap barýardy. Adamlar hadis tapdan düşüpdiler. Köp barýandan sany ilki bir näçe ýüde, soňra bir näçe onluga şeň adally garanky düşüp başlady. Kowy besedildi. Atyşyk sesi düýbünden eşitilmeýärdi. Giýjany biz garaşyk geçirdik. Diňe ertir ýer bilen ruhlaryň galanja güýçlerini alyp gidenlikleri hakdaky habary eşdenmeden soň yeňenligimizde çynymyz bilen begenlik. Birek gutlamak, çäksiz begenç, çekilen köp pidalaryň azaty hemme zat garym gatymdy. Galany goraýjylar şeýle alatarmyk hem çapra duýgular başdan geçirýärdiler. Atdylar ýer bilen topor tutup ýyda çekilýän ruhlaryň ýydyndan olju üçin uradylar. Hut şol günüň özünde ýene-de şol Musa Handan täze habar alyndy. Ruslar bütünlüğü gitmegi yüreklerine döktürler. Şondan soň ikinji, üçüncü gün düşmany
ahyrına çenli manzaratmak üçin agyr atly goşun ýermek kararyna gelindi. Müň ýarmy bolay atly ruhlaryň ýyzyndan kowa gitdi. Bu işlere hem Ruslara ullukan darba urmak başartmady. Diňe kergenleri talamak, üzülüp galan kiçijik kadak toporlaryny ýok etmek bilen çäklenipdirler. Ruslary gözünden gitmeýän olara ulu wehim salyp, Ruslary gözünden ýitirmeýän olara ulu wehim salyp, bu atly atriat olary Gazlarwada çenli uğratdy. Ruslar ondan aňyrlygyna gitdiler. Mundan aňryk olaryň eýdina düşmek behedilli. Käbir batyr ýigitler kiçijik toporlar bolup ondan maňryk gitdiler diýe. Gazlarwadyň golaýyna kazaklar bilen bolan bir çaknyşykda bir näçe kazak bilen birlikde olaryň ýol beledi türkmen Molla düňder, türkmen dönügi Molla düňder hem ýetir düşüpdir. Kazaklary şol ýeriň özünde öldüripdirler. Molla düňderi bolsa Gazlarwada alyp gelipdirler. Onun kimdigini tananlarından soň onuň üçin doguzaqy şu dünýede ýasamaly edipdirler. Ullukan tamdyrda ot jakypdyrlar Molla düňderi baş aşaklygyna oduň içine taşlapdyrlar. Ýagny şol iki tane ýol beledi bolup dönüklük eden bar diýdik da Musa Abram Molla düňder diýip şol aňyrdak Balkany ýemeden ýomutlardan. Şolaň biri Türkmeniň tarapdary bolup çykýar, ýa-ni Musa hat galdyryplar edip hawary berip Türkmeniň bähwidine neme diýär, hyzmat edýär. Emma şu Molla düňder diýilen hakyky dönük eken-na, dönük bolup çykýar. Şona ele salýarlar, ele salbam şu Gazlarwadyň bir owazyna ertip, şu taýda bir ullukan tamdyrda ot ýaky bu elini aly aýagyny daňa etdiň, buny başlagan düňder edýärler. Indi şol Molla düňder ady şol şu wakadan soň buna berilen lakamy sebäbi ýa-ni oda düňderlerde. Ya bu hakyky adymy şol kitapda anyplaşdyrylan o göne şol adyny Molla düňder diýip ýazýarlar da tutupdyrlar. Ullukan tamdyrda ot ýakylypdyr da Molla düňderi baş aşaklygyny oduň içine taşlapdyrlar. Şeý diýip diňe dönüklük eden Ruslara satylan hem özüniň kuleri Ruslara satan haýyny oda ýakypdyrlar. Otriatlar gala dolanyp geldiler. Galanyň diwarlarynyň beýikligini hem galynlygyny dol gurup gutarmaklyk karar edildi. Gum içinden täze maşgalalar göçüp gelip başlady. Yarallaryň gutulany gutully, öleni ölli. Endoň ina şoň bilen hem şol ýa-ni 1879-njy ýyldaky şol uruş ine Türkmeniň ýeňişi bilen şeýdip tamamlanýar. Ondan soň ikinji Göktepe urşuna çenli 1,5 ýyl ýaly wagt geçýär. Ya biz aýtdyk 1779-njy ýylyň 9-njy sentýabrynda şu ýeňiş 1879-njy ýylyň 9-njy sentýabrynda şu ýeňiş şu çaknyşyk ýeňiş bilen tamamlanýar Türkmeniň aýryna. İkinji uruşam iň esasy darbada 1881-nji ýylyň 12-nji ýanwarynda bolýar. Jemi näçe bolýar da? Oktyabr, noýabr, dekabr, ýanwar. Umman 1 ýyl 4 ay geçenden soň ikinji tragediýa ýüze çykýar. Indi Amanyeli Gönübekiň galy bardy. Biz aýtdyk şo başda okudyk, Amanyeli Gönübekiň şol çaknyşykda öljekdigi düýşüne, uruşan görnüşde düýşüne giripdir. Şoňa ýorgudyny, şoň ýorgutçy ýörýär. Diýdik Amanyeli Gönübek näme ýagdaýda ölüpdir. Ine şo barada şu kitabyň soňragyny aýdylýar. Şo soň diýerge alanlaryň gurrunlarynyň mälim bolşuna görä Amanyeli Gönübek Ruslaryň üstüne ilkinjigede hüjüm edilenini ýaragsyz eken. Ödem mergenlere kömek bermäge topulan ilkinji toplaryň arasynda eken. Indi özüňiz gözüňizden geçiriň. Amanyeli Gönübek Sewşe atlanan adamdan arasyna girýär, ýöne ýarag almaýar. Umuman Amanyeli Gönübekiň eline ýarag alyp şol Sewşe ýaraglyk atnaşandan gören adam ýok. Buňa da düşünip bolýar, özüňiz gözüňizden geçiriň. Amanyeli Gönübek inçe duýguly sadan adam, sad eserlerini döretip gören adam, şeýle dogurçuly adam, şeýle pek gerekli adam, şeýle arasy adam da şol men şu gözüňe getirjek bolýan şol adam diýen gan dökmegen başarmandyr da.
şoň ýüregi çatmandyr şoňa. Ýöne şoňa garamazdan adamlary hüjüme ruhlandyrmak üçin şo tegoşa atlanyp ortaň üstüne topulanyp atlyň içine goşulyp eli ýaragysyz gidipdir. Onuň şol öňdäki şo garymlarda ýatan türkmenlerem tegoşa ruhlandyryp onlar mertlenme merdanlar galyň aýaga urun duşman niýem şolaram ruhlandyryp gidipdir. Ondan soň näme bolýar? Soň bulan hüjümi ruslar tarapyndan ýa-da terpikdirilýär. Onuň hemme türkmenleri ýam gala tarap gaçmak bilen bolýar. Ondan indi şo taýdaky ýagdaýa gelýärse, şo wagtym ýagdaý bütünle özgerýär. Indi kitapdan okuýan. Ruslan güýjüniň agtyklygy ýaşar bolýar. Türkmenler ýa-da gaçyp başlanlarynda gönübek olary mertlige, gaýdusuzlyga çagyrypdyr. Ýöne onuň tögüllasy ýalbar ýakary netije bermendir. Ondan aman geldi gönübek duşmanyň gala girenini hem haram eli bilen biziň maşgalalarymyza batyranyny bir görmeýin diýipdir-de, ayak çekipdir. Teýmedipdir. Diýde çöküp kyblasyna garap oturuşyny kelemesine görüpdir. Soň biz ruslar ýygyna serpikdirip olary köp barýarka gönübegiň jesedi şol oturan ýerine, şol maňdaýyny ýere degirip ýatyşyna ýatan eken. Görgüli olinni biziň gurrunsyz işimiz gaýtdy hata edipdir. Şoň üçinem iň soňky aýlygan çölgüdi Ruslan gala girenni görmezlik diýip hata etdiler. Onu şol ýatan ýerine jaýlama kararyna gelindi. Şeýle de edildi. Şeý dip aman elli gönübegiň gören diýişi onuň ýörgüsi orşan bolup çykdy. Görýänmi şol düşmanyň gala girenni çağılan, garlan, aýalan öldürüşini, şola düşmanyň hapy eliniň gatyrşyny görmeýän diýip çöküne düşüp kelemesine görüp jan berýär. Umumyň aman geldi gönübek 1930-njy ýylda döwülýär, ýagny Nurerdi handan 10 ýaş kiçi. Ahal vilayetinin Göktepe etrafında köýüne Göktepe galasyny eneden bolýar. Şu ömrüniň dowamynda da şu günlere şendi gelip ýeten saatlaň aftar bolan. Oň döreden bedew diýen saady, teşnit, gözelden, ýigitler, aýralyk mukamy, Göktepe mukamy, urup çykdy, saltyklar, burnaşak, bika halan, süýli halan, ala gaýşly, heterli, jeren kablam, Hacı Wolok, Abrahim Şadilli, dilim wark ýaly bir giden saatlaň atlaryny siz eşitýän. Şo saatlaň hemmesiniň aftary şon döreden aman geldi gönübek. Şepleşigimizden şu bölümüň soňunda ýene bir zat ýatlaçak bolýan, şu gara şepleşigimizde saatly hareketme üçin ulanýan saadymyzam şol Amanyýly Gönübekiň Göktepe mukamyndan alynan bir bölük. Amanyýly Gönübekiň iň meşhur saatlarynyň biri şol Göktepe mukamy. Göktepe mukamynda biziň beýik saadandamyz Amanyýly Gönübek özüniň watana bolan duýgularyny şol saada siňdiripdir, şol saada jebisläpdir. Dutar saadına düşünmeýän adamlaryň belki on duýmalygy mümkin, on duýmak üçin öňe bilen özümiziň milli saz instrumentimiz bolan, saat guralymyz bolan dutar sunwatyna baradadyk asnaşygyň bolmaly. Baradadyk şonu bir duýup bilýän adam bolmaly. Her bir öňgetene dutaryň sadyna düşünmeklik başardan ok gynansak da. Amanyýly Gönübekiň şo sady men aýtjak bolýan zadym iň soňky sadlarynyň biri hasapdanýar. Özüm şol özüniň ýaşan ýeri bolan, ene topragy bolan Göktepe bagyşlap didipdir şo sady. Şo sadymda da şoň ähli watana bolan, ene topragy bolan, öz halkyna bolan
Feýgüsini şoňa siňdiripdir. Şu gepleşeň bilen hem soňuny şo taýdyň dony wariantyny eşitdirmek bilen jemlemekçi bolýas. Gaýrat ediň de sady soňuna şeňle diňlejek boldum, soňuna şeňle diňleýän hemem şol adamyň şol amanylly gönübekiň şo sada siňdiren duýgularyny duýjak bolun. Belki duýmaklyk başarlar. Garaş gepleşiň bilen inniki sanyna biz şo Göktepeň esas fegoşy barada gurrun ederiz. 1881-nji ýylyň Göktepe tragediýasy barada gurrun ederiz. Şuňlukça da ünferipdiň ýany üçin köp sag bolun.